Salam, hormatly vatandaşlar. Akşamınız hayırlı olsun. Aydın, hoş geldin. Salam iyileşler. Ma- Aydın, bugün bize Aydın bir nemani, temany ele almakçı. Paralel gerçeklik deyip geçenrak birazrak adını nemettik. Indi bu näme deyip sorarsınız. Onu gaýtalap düşünüp bereýin. Yine paralel sözünü bilýäňiz. Ama paralel. Nemeleri kesişmeyen, e, durýan e, yüzeyi deyip aýdaýyn. O kesişmeyen yani birbirine yakın duran neme deyip aýdylýar. Geometriyada şeýle deyip düşündürerler deyip pikir edýän aýdym men geometriyada näme düşündürýärler näme bilemok. Az gowy diýip düşündürýändirler. Umuman bir nemede bir yüzey ýa-da tekiz bir ýerde goýan wagtyň iki sany nemäni. Misal üçin iki sany galam bolsun. Ýa şu ýaly o iki galamy goýan wagtyň bir-biri bilen kesişmeýär ýa-da bir-birine paralel diýmek. O gerçeklik Hiç sözü. Hı hı. hiçbir yerde birbiriyle kesişmeyen olsa yine çok paraleldir. Ha, Mümkün değil birbiriyle kesişmesi, birbirini görmeli o, ya da yenesi. yani ikisi bir-birinden düýpli, tapawutly diýip aýdypdylar. Soň ýine gerçeklik sözem bilýäňiz ildeşler ýa-da reality diýip bir söz bar. Şonuň türkmençesi häzir belki bu türkler ulanýar diýip bilersiňiz. O türkler ulan dowam edýärler. Biz ulanamjok ýöne goşgularda gabat gelýändir. Gerçek Goşgularda. yiğit koç yiğit. Ine o goşgudan ýadyňyza düşýär. Mahtumullyň hem goşgularynda bolmaly ýalňyşmasam. O illeşlerine şeýlerek ýa-ni paralel gerçeklik diýilen iki sany. Her bir sözüň manysyny düşündürdik. Indi iki sözi bir araya getiren wagtyň ine bir dünýä döre diýerler. O dünýäde hemme zat gül ýaly. Misal üçin asuda asman gül ýaly diýip aýdýarlar. Ýöne o seretseňiz aslında asuda däldir. Ýöne şol adam asuda diýip bilýär. Ine nämäniň esasyna diýip bilýär. Ine şu paralel gerçekliğin içine girip çoň içinde yitip giden adamlaryň görüp bilýän zatlary bular. Bulara ýa-ni şizofren diýem, baba näme diýip bilersiňiz? Seniň ýa köpçüligiň ýa-da hakykatyň gözüne görünen o, ýöne onuň gözüne görünýär. Bir şizofrenik bir näme ýagdaýa gelýär. Umuman bir akyl saglygy da problema bar adamlar hakykaty başgaçarak görüp bilýärler. O şondan başgaça daş döwrüne düşündürip bilýärler o. Umuman şeýlerek ýagdaý. Men indi bu taýda deme Aýdyňa söz bereýin. Aýdyň bize käbir nemeler bilen düşündürmekçi. Ee, Aýdyň söz sende. Birinci hemen aydalı bugünkü siyaset ya da yine de fikir etme bugünkü temamız insan hakları. Hı hı. İnsan kim neyme ya da ne edip yaşaya değilen yalıktır neymedir. Olayı elbette bir kişilik bölümünü göreceksiniz. Epizodu diyelim. İnsanın yönü yine 1967 yıl ya da 76. yıl mı yok 67. yıl olmalı. 67. yılda Amerika'da Kaliforniya neyme diye ştatı değil yani. No. Yine şol yerde bir okulda, lisey olmalı. 14-15 yaşındaki çağlar, oğlanlar, kızlar. Yine şolun bir muallim bolýar. E, Ron Jones e, adı familyası diýeli. Yine şol muallima okuçular, ol muallim näme muallim? Yine ona maýdaly. Tarih muallim, dünya tarih muallim. Yine Amerika'da şundaýlyk bir sapak bar eken. E, Deňeşdirmeli dünya tarihi ya da karşılaştırmalı dünya tarihi diýilýär. Yine biz dünya tarihini öğrenýäs, näde öğrenýäs? Ýöne ine näçinji ýylda ýanky nire basyp alypdyr, näçinji ýylda näle uruş bolupdyr. Diňe ýyl ýatlatýarlar bize tarih sapagynda. Ýöne o tarih diýmek tarih däl, o ýyl ýatlanyň bilen näme peýdasy bar. Ýöne ine garşylaşdyrmaly tarih diýmek aýdaly şol bir ýyllar aralygynda Amerikanyň toplumy näme etdi, Ýewropada nämeler boldy, ýani garşylaşdyrylýar tarih. Hatta şu günü bilen, öňkü günü bilen neşoňýalyk garşylaşdyrylmaly tarih, karşılaştırmalı dünya tarihi sapağını veren muallim.
Yani Ron Jones. Indi şonda okuçuların biri soruya temada olan şol wagtlarda geçen teması aprel ayları olmalı. Şol wagt geçen teması yankı ikinci Dünya Uruşu ve Hitler. Yine şol temanı geçiyor ya da faşizm deyip tema geçiyorlar. Temanın adı adıma düşen ok. Yani makalesinde onu cikmedik yazıyor. Ben tayarlanıp yetişmedim maalesef. Son indi yankı tarih sapakta ve gıyzan bir yeri turup yankı Molin'den Jones'tan sonra ya. Ne için diye. E, yankı e, Hitler genotsid eden vakı. Yani Yevreyleri öldüren vakı. Hiç kim German halkı şuna karşı çıkma deyip sonra veriyor. Ne için çıkma deyip sonra veriyor. Yanlış bolsa E, yanlış diýip aýtmak diýär-de. o ne için şuna yanlış diyen oklar ya da ne hiç kim şuna karşı çıkmandır diye. Ron Johnson təzə müəllim, təzə işe başlandırma müəllim olan son onda da buna cevap yok. Bu cevap psikologiyanın ya da sosyologiyanın temasıdır. Onu bir tarih müəllimi onu aydıp bilme mümkünçülüğü yok. Onun için cevap verip bilen ok ve şol yerde sapağı sonlandırıyor. Sonra öyüne aytca Jones şol gün akşam nämeni pikirlenip başlaýar. Yankı tarihçi olan için faşizmin nädip dörenini hem de cikmecik bilýär tarihten. Ve şol neticesinde şu klasta özü bir eksperiment geçireyin deyip karar verýär gizli. Şimdi 10 ýyllyk eksperimentleri aslında gaty kyndyr. Yine kemine bilýändir. Ol 10 ýyllyk adam gatnaşan eksperimenti birinji ýer ruhsat almaly, onun kontroly ýenesi gaty çylşymlydyr. Ýöne Jones hiç kime habar bermän diýmän, bir özü başlap goýberýär we başlap goýberben bilýär. Mollin elinde 30-40 tane adam okuçysu var. Soň ertesi gün klasa gelýär, Jones'un birinji eden işi arassaçylyk. Klasın hemmeýini arassalaýar. Soňam partalary, stollary düzýär. Gönü yani hiç hili birbirine simetrik bir şekilde klası düzce hem mezadını sağlamına çelini yenesine çelini parçaları değil uzaklar hem mezadı simetrik şekilde düzce bir menzeş ve klasa girende öğrenciler gelip başlaya yani okulçular gelip başlaya Johnson onları klasik sazlar ile karşılıyor. Saz ile karşılıyor. Yani özlüğün bir sazı var. Sol saz ile karşılıyor okulçuları klasa. Ve klasa giren son indi Jones ondan öňem okuwçylar üçin ýa-ni hormat goýulan bir muallimden biri täze gelen muallim, ýa-ni ýaş muallim, okuwçylar bilen dilini o tapyp bilýär, arasyny sazlap bilýän bir kişi bolan üçin, kişiligi bolan üçin okuwçylar onu gowy görýär. Yani diýenem etke dinleýärem, gowy görýär, gowy görülýän bir muallim bolýar okuwçylaryň içinde. Soň ýa-ni Jones okuwçylaryna ine bugünden başlap biz täze düzgünler bilen okap başlaýarys diýär. Amerika'da häzir şuňalyk eksperiment geçirilýär. Yani täze düzgün bilen eger biz şol nämeni soňgaça alyp baryp bilsek, biz iň üstün, iň başarıly diýilýär, üstünlikli okuwçylar bolup bileris diýär. Ve tertip düzgünleri aýdyp başlaýar. Birinji tertip düzgün. Partada oturan wagtyň gönü oturmaly, sağa çepe seretmek bolanok, yani dik bir şekilde oturmalı, eliňem arkaňda bolmaly, ikiliňem. Bu birinji düzgün. Okuwçylara şeýle oturmagyny isleýär, okuwçylar hem şoňalyk ýerine ýetirip oturýarlar we okuwçylara Jones'un soran zady ine görýäňizmi dem alyşyňyz hem düzelendir, gowy bolandyr. Has gowy dem alýansyňyz, özüňizi has gowy duýýansyňyz. Men diýýän zatlarym has gowy alýandyr beýniňiz diýär. Okuwçylar hem hawa elbetde şoňalyk diýip başlaýarlar. Pikir edip başlaýar. Köpüsem hawa şoňalyk diýerler. Men dem alyşym gowy boldy diýär. Aslında o yerde islendik pozisiýany berip bilersiň, elini eýlap goý, beýlap goý. Ýöne bir adam bir pozisiýada dur diýen wagtyň şoňalyk duran wagtyň belki 1-2-3 minut dem alyşyň ütgeýändir. Oňa da gowy diýip biri saňa aýtsa, sen hem gowy diýip kabul edip bilýärsiň. Men näme girmeýin, ýani kommentime girmeýin. Indi şey etdirýär, şoňalyk oturýar, bu birinji düzgün, ikinji düzgün. Jones'a ýani Jenap Jones diýip ýüzlenmeli. Jenap diýilýän bilemok, Mr. Jones. Yani muallim diýmek, ýene diýmek bolanok, Mr. Jones diýmek. Gürlän wagtyň el galdyrýan,
söz berilse gürläp bilýän we yerinden turup ýani ikelen gapdaňda dik bir şekilde soraw berip bilýän ýa-da jogap berip bilýän ýöne gysga bolmaly. Uzun jogap berme hakyň ýok. Hakyň ýok diýip aýdanok, gysga bolmaly diýär. Ve birinci günü, yani eksperimentin birinci günü Jones ve okuwçylary, yani 30 kişi ýalyk okuwçy bolmaly, ýalňyşmasam. Ine şolar bilen yani düzgünleri yerine getirmek bilen ya da uygulamak diýilýär. Şoň bilen geçe okuwçylar kabul edýär hemme täze düzgünlerini, ýenelerini. Ondan soň ikinci gün gelýär. İkinci güne edil şoň ýalyk ýerden ýankı nämeler bar, klasa giriş şekli. Ondan soň ikinci günde Jones tahta nämeni ýazýar. Slogan yazıp başlaýar. Mysal üçin kimine ýanky sloganlar bar bolsa sen de çıkaryp bilersiň. Ol ýerde bir sanaky slogan ýa-da iki sanaky slogan bardyr. Tahta slogan ýazýar. Näme slogan ýazýar mysal üçin? Güýç ýanky bir agzy birlikdedir diýär. Ondan soň güýç hereketdedir diýär. Ondan soň güýç disiplindedir diýär. Ýa-da disiplin bilen güýje bararys diýär. Ýa-da güýçli bolarys diýär. Indi ingilisçe men period edip bilemok indi oň ýalyk bir nämem ýok, ukyrym ýok diýär. Period etme bilgim ýok. Şoň üçin düşünýüşüm jaýtdan ýalňyş bolsa kendine düzeldirsin. Ine şeýdip sloganlar bilen ýanky studentleri diýer, okuwçylary ýaşadyp başlaýarlar. Okuwçylar hem kabul etýär sloganlary. Ondan soň Jones nämeni isleýär okuwçylardan hemmäňiz diýär gözüňizi gözüňizi yumuň diýär. Men araňyzdan 3 kişini tertip düzgüne seretýän edip saýlajak. Kimin kipdine dokunsam, yani kipdine elim değirsem şol diye yankı tertip düzgüne seretýän kişiler boljakdyr diye beýleklerem bilmeli däl gözüňi ýapyp dursaň bilen bar. Şoň netijesinde klasda hemmeden gözüni ýapmagyny isleýär. Gözüni ýapýar. 3-4 kişi, näçe adam 3 kişi diýip aýdylýar. Ýöne men oň ýalyk bir maglumat, yani öz ýazan makalasynda ýadyma düşen o, dogrusyny aýdyp. 3-4 kişi ýa-da 5 kişiniň ýanky kipdine değip çykýar, dokunup çykýar, olaram işlerini yerine ýetirip başlaýar. Ondan soň ikinci günde täze getiren bir nämesi bar. Jones'un ýanky sloganlardan başga we klasyň içine polisiýa belleýär-de şey, meheme belleýär diýelim. Ondan soň kemine okuwçylaryndan isleýän zady 3 kişi bir araya gelmek bolanok. 2 kişi gelip bilýär, ýöne 3 kişi bir araya gelmek bolanok. Eger 3 kişi bir araya geljek bolsa, onda hemme bir araya gelmeli. Sonda 3 kişi bir arada bolýar. Ýöne 3 kişi bir arada, 3 kişi başga bir ýerde aýry-aýry bolmak bolanok. Bu kanun. Ne edip açıklayan bunu Jones? Jones diye biz bir gruppa diye, topar diye. Toparın içinden 3 kişini ayırsan o eyyem topardan çıkan oluyor diye. Ve ikinci günde eyyem käbir okuwçylar şu düzgünleri yerine getirmeye başlıyor. Onam yankı içinden bellen 3-4 sanık tertip düzgüne seretken belleyenler gelip Jones'a aýtýar. Jones amaları yankı topardan gowýar. Eyyem klas olan o topar düşüncesi bolýar ikinci günde. Cezasam şol topardan kovulmak bolýar. Ondan soň ýanky ikinci günüň dowamında ara kesmelerde bu okuwçylaryna näme diýersiz diýe öz ýanky bu eksperimenti beýle klaslara ýaýradyň, tanışlaryňyza, dowanyňyza, diňiňize ýenenize ýaýradyň diýe bularam ýaýradyp başlaýar. Ýaýradyp başlaýar we olar öýüne gidende şoň ýalyk bir zadania bilen diýeli gidýär okuwçylar we daşdy öwrene ýaýratýar. Üçüncü gün Jones klasa gelende ýem 100den köp okuwçy bar klasyň içinde. Ve şol yankı toplanan kişilere, okuwçylara bir ad berýär ya da hereketine ad berýär. O da yankı üçüncü tolkun diýip ad berýärler. Şimdi bu söz ýadyňda sakla kendine. Üçüncü tolkun diýip ad berýär. Hemmesinin bir sebebi vardır aslında. Sözlerin hemmesi adın sebepleri var. Ýöne ýere ýazanok yankı sloganlaran beýlekisinden bilýär, näme etkenini bilýär. Üçüncü tolkun diýip ad berýär. Soň üçüncü tolkunyň agzalary bar. Agza bol etýär okuwçylary, ýani agza belli, agza üçin hem olara bir
Yanlışmasam bir medalyalık bir zat verilýär oldu. Agzasy bolana. Sylalandyrylýar da gelen üçin, Yok, şoň goşulşan üçin. agzasy bolana, şoň agzasy bolan üçin bir medal diýen medalam bolman biler ýa-da bir kagydam bolup biler. Hmm. Ýani bir zat berýär, şoň Agzalyk agzasylygyny demese subut şaraty. etken şahadatnama diýerler. Mhm. Medal diýip ýadymda näme üçin. Mhm. Ondan soň agzalara şoň ýalyk paýlana we bu agzalara işler berilip başlaýar. Mysal üçin kim näme edip bilýän bolsa. Öz nämesi bilen işler berilip başlaýar, ýani meşgul edilýär kişiler topada 3-nji günde. Mhm. Ve klasa okuwçylar syganok, eýem şol agza bolmak isleýänler, ýeneler syganok. Başynda koridorlarda bir partany goýup, partanyň üstünden ýanky 3-nji dalga düşünjesini ýa-da eksperimentini ýaýratjak bolup beýleki okuwçylara, ýenelere, ondan soň 3-nji güne eýem John Seretge ýanky daşynda öz okuwçylary beýleki klasyň okuwçylaryna basyş edýärler. Bular Mhm. bilen bir meňzeş pikirlenen okuwçylara bular agza bolmak üçin ýanyna alýarlar ýa-da özlerine goşjak bolýarlar. Kim garşy gelse şoňa ýem hatda fiziki näme ulanyp başlaýarlar. Şiddet diýilýär. Yani Mhm. Zorluk. fizik şiddet, fiziki zorluk ulanyp başlaýar beýleki klasyň okuwçylaryna. Mhm. Ýanky gurallaryň içinde indi salamlaşma şekli var. Salamlaşma şekli berde Google'dan ýa-da hatta Wikipedia'da da geyiklerin salamlaşma şekli alıp diýilýär. Ýöne Jones'un düşündüren ýanky makalasynda salamlaşma şekli sag ele ýokarda ýöne barmaklary ýapyk bir şekilde gözüňe ýetip bilýänsiň. Ne şoň Mhm. ýalyk salamlaşýarlar bular. Hatta şol ýanky litsey diýilýär, kollej diýilýär olarda. Şoň direktor hem Jones bilen şoň ýalyk salamlaşýar, Jones haýran alýar. Direktor eçe baripdir şol. Çağalaryna daşda hemmerde öýde de şeýle salamlaşyň diýip buyruk, tapşyryk berýär. Mhm. Indi şoň ýalyk salamlaşylýar we direktor Jonesa şoň ýalyk salam berýär bu şok. Mhm. Başardy. Eee, berde ondan soň bir sanak okuwçy Jones'un gowragyna näme diýär? Özüni ataýa diýeň. Özüni şoňa wezipelendirýär. Jones'u gowrap başlaýar. Jones islemeýär ýöne. Meni gowra diýen o. Ýöne ol gelýär teklip edýär, men seni gowrajak diýär. Ne Mhm. gowrap başlaýar. Indi 3-nji gün akşam John giýje ýatyp bilen o. Mhm. Sebäbi Jones'un kellesindäki näme üçin Amerikadaky çağalar 2-3 günüň içinde hiç fiili garşy çykman, bolýan zatlary soraman, men näme diýsem şoňa etýärler, hatda has köpräni edýärler. Öz aralarında ýa-da beýleki birisi, bu daşdan biri Jonesa bir zat diýen wagtda ýöne Jonesa sövmek däl, Jones hakynda islendik bir eleştiri diýilýär ýa-da kritika diýilýär. Tanqid o. Tanqid eden ýagdaýynda Jones'un habaram ýok. Hatda Jones üçin erwetçi adam däl, ol oň ýalyk diýmeli. Ýöne beýlekileri eýýän Jones öz liderleri ýalyk edip lider nämesine geçip başlaýarlar. Ýani parlatýarlar. Olar Jones üçin onu gidip basyş edýärler, kemsitýärler. Jones'un habaram ýok bu zatlardan. Ýöne Jones'um ýani eksperimentin dowam edýänini bilen üçin ýanky gözlemi has güýçlendirýär şol wagtlar okuwçylaryny. Näme etýärler daşarda, kim bilen näle gürleşýärler, näle gatnaşýarlar. Jones'u okuwdan çykýar sapakdan maşyna gelýänçe ýanky men seni gowrajak diýen oglan Jones'u maşynyna çe mindirip goýberýär. Mhm. Birdenem ýene ondan öň okuwa gelip şonu garşy alýar maşyndan çykar ýanky maşyndan sapaý bilen Jones'un arkasynda. Ine ve bu zatlaryň bolmagy bilenem Jones'un arada düşündirýän nämesi ine siz üstün bolýaňyz, siz üstün diýip aýdan ýeri ýok. Siz diye agzy birlikde üstün bolýaňyz diye beýleki insanlardan diye. Disiplin bilen üstün bolýaňyz diye. Ýanky ondan soň başga näme bardy? Agzy birlik, disiplin, birem hereket etmek bilen diye. Mhm. Hereket edin diye. Hereket diýenem adamlar näle düşünýär? Ýalňyş düşünjeli adama basyş etmeli, urmaly, ýykmaly, şoň ýalyk düşünýärler-de herekete. Dile, pikire hereket diýip gözüňe getirilen ok 14 ýaşyndaky çağda. Ondan soň 4-nji gün ýanky giýje gelen wagty Jones özü haýran alýar bu bolýan zatlara we ýanky nämesiniň ulalyp barşyna, massştaby ulalýar,
Ondan sonra Jones AM kontrolünden çıkıp başlaya ve ertir diye bu eksperimenti tamamlayacak bir diye karar veriyor ve ertesi günden tamamlamak için okuyor diye. Yani arada şol üçüncü gün bolanda Times, yanlışmasam Times bir gazet vardır Amerikan ya da gazet mi jurnal mı? Hı hı. Yine şu anda üçüncü tolkun bir makala çap ediliyor. Olam has buların emekli. O tütenleyin olan zaten o Johnson havar yok. Johnson bu bolyan zat yine şol okulun içinde ya da liseyin içinde bilinmeyen zat. Başka yerde bilinmeyen. Hı. Dördüncü gün gelmezden önce Johnson yalıp näme diye Amerikan hem yerinde bu eksperiment devam ediyor ve siz diye size diye siz yani şanslı diye size diye önem bildirildi yine şol eksperiment erkek tanıdığınız jurnalistler geliyor yine geliyor televizyona geliyor diye. Onun için ertire diye özünüzü tayarlak gelin diye. Şimdi dördüncü gün için açtı. Hı hı. Şol günem Times'ta yankı Third Wave deyip näme çıkıyor. Makala çıkıyor. Olamam adıyla doğru geliyor. Johnson veren adıyla. Son neticesinde dolaram ınlanıp has näme ertesi gün tayyarlıkta gelýärler dördüncü gün. Johnson'un ýerden gelýär, klasın içinde bir tane televizor var. Yine dördüncü gün yankı 100-150-200 kişi ýalyk köpçülük diýeýin, okulçular toplanýar. Johnson televizor açýar, gidýär özem ýok klasda. Klasa girenok televizor açdyrýar, açýarlar televizory. Ve näme bolýar kemine sonra televizor açýar. Televizorda da ekrana koyup bilsen sol bizim näme zadymyz. Ol döwür ýa-ni renkli televizor ýok. Bolsa da, näme bolsa da ýa-ni Hı hı. näme bardyr. Televizoryň ol näme diýilýär ekeniňe bizde. O yankı Aklaýdyda. ekran sesi deyip aýdylýar buňa. Yankı screen Ekran sesi noise, o. screen noise Ine ine diýerler. şu ekran ine şuň ýalyk televizor açýar 200 kişiniň öňünde ýa-da 150 kişiniň öňünde bagışlan watandaşlar men makalany täzelden okap ýetişmedim. Şoň üçin ýadyma düşen ýerlerinden aýtdym. Bu ýalňyş san ýalňyş bolup biler ýöne ýa-ni düz bolan waka ýalňyş däldir. Hı hı. Indine televizor açıp berýär ve kemine şol ýankı 150-200 kişiniň içinde ýankı tertip düzgün, disiplin, azbirlik, ýene gizli polisiýa, ýene bolan üçindir. 3-4 minut, 5 minut hiç kimden ses çıkmadan ine şu ýankı bıjırtagy seredip oturýarlar. Hı hı. Hemmesem göne ýankı oturuş şekli var olur. Ine şoň ýalyk şekilde 4-5 minutlap hiç kimden ses çıkmaýar. Johnson aýtýan zady men diýär ýankı öňümde bolup duran suraty görüp diýär bular televizor bilen bir baglanty urdy diýip korkdum diýär. Yani bir ýankı beýnini televizor bilen bagladylarmy diýip korkdum diýär. Sebäbi islendik bir sagdyn adam soramalar. Bular hiç zat soraman şoň ýalyp oturýar. İň soňunda da ýene de 2-3 kişi çıkıp aýdyp başlaýar. Beýlekler ama garşy gelýär. Liderimiziň bir bilýäni bardyr diýip. Bizim üçin gerek bu. Bizim üçin edýär bunu diýär. Televizor ýankı bıjırtyny bizim üçin edýär diýär. Käbirleri. Bir bilýän Ýöne bardyr. ýöne şonda da arasynda käbir sorawlar çykýar. Bir-birini gapdanla ýene seredip başlan soň birazjyk hereket bolýar. Ýankı göne oturulan, smirna bolup oturan okuwçylaryň ýa 150 kişiniň arasynda birazjyk hereketlilik ýene bolup başlaýar. Şondan soň ýankı Jones çykýar we Nazileriň nämesini açýar. Documentary. Näme diýilýär? Ýagny Dokumental kinosuna. dokumental nämelerini açýar, belgeler. Yani video belgeleri. Ekranda açıp okuwçylara görkezýär. Ve okuwçylara diýär. Ine siz bana soraw berdiňiz diýär. Näme üçin? Hiç kim sesini çıkarmadı. Genosid edilen wagt. Hitler istendi karşı pikirli adamları ýok eden wagt. Näme üçin halkyň sesi çykmady diýär. Soradyňyz diýdi. Ine siz özüňiz ine jogap berýäňiz diýär. Näme üçin hiç haýsyň 3 gün, 4 günde bolan zatlary hiç haýsyň sorgulamadyň diýär. 2-3 sany bolýar, 2-3 kişi sorgulaýar we hatda kowulýar olaryň klasdan. Ýöne şol az däl, ine 30 kişiniň içinde 2 kişi çykyp bilýär işte.
Olaram doğru soru verip bilen ok. Olaram näme etýän zady, garşy gelýän zady ýa-ni oturup bilen okdy. Doğru. Yani oturasın ýene ok diýen. Ýa-da edesin bilen ok. Köpsem sorgulaýa ýöne Johnson habary ýok, ýa-ni gizli polisler gidip aýtýar Johnson olary kowýar. Kowan wagtam hemme klasyň öňünde olary birazjyk kemsidip ýa-da siz indi öz günüňizi görüp bilmeýäňiz gruppadan uzaklaşýaňyz size gaty kyn bolar. Ýani eee, demonstration bilen kowýar. Ýa-ni saknalaşdyryp hemmäň öňüne. Hawa saknalaşdyryp kowýar. Ýöne kowyp oňaly kowulan ok. Hemme aýan edilýär. Hatda olaň birazjyk sorgulaýar, näme üçin beýtýäkä diýip näme diýe, näme üçin beýtýäkä diýip ýöne sorag beren üçinem olary bir jenaýet eden ýaly edip basyş edip klasdan kowýarlar. Bir dönüklük nemesine getiripdir. Indi ondan soň bu eksperiment şol ýerde tamamlanýar. Bir sanyk näme bolýar? Okuwçylaryň köpüsü ýa-ni ağlaýar, köpüsü näme bolýar, üzülýär diýilýär-de. Gynanyp başlaýar. Munça zat ýalandymy? Bizde üstün adam dälmi ýa-da üstün okuwçylar dälmi diýe. O Johnson gapysyny açyp ýa-ni näme edip ýören adamam çagada ağlaýar. Gorap ýören çaga ağlaýar. Nädip diýenden diýe ýa-ni hujuw bilen ähli aklym, canım, tenim bilen seni goradym. Nädip ýalan bolup bilen lider dälmiňiz diýip ol ağlaýar. Ondan soň bu nämede ýene bir zady aýtýar Jones. Öň diýe şu eksperiment başlamanka klasda 4-5 kişi bardy diýe öz inisiativasy bilen bir zatlar edip bilýärdiler diýe. Aýdaly gezelenç hödürläp bilýärler ýa-da bir doňdurma aldyk hödürläp bilýärler. Şunu edil ýani aktiv bolanlar bardy içinde we sapaklaryndan gowy edýärler, gyzykly soraglar berýär. Şoňalyk kişiler eksperiment başlanan soň kemine beýlekiler bilen destem bolupdyr. Ýani iň aşağı gatlak bilen destem bolupdyr hemmesen. Sebebi tapawutly bolma mümkinçiligi ýok. Tapawutly bolmamak üçin, mysal üçin aýdaly akylly adam, akylsyz adam bilen deň bolup biler hemişe. Sebebi ýöne aşağı düşäýändir onun üçin. Aklyň ulanmaly däldir. Ýöne akylsyz adam akylly bilen deň bolup bilmeýär, o kynrakdyr etmesi. Haýsaň sat bolsa şol bolýandyr. Ýani bir ýere bir zat deňeşdirjek bolsaň. Mysal üçin elinde bir sanyk ýöne köý bir zat bir şaha bar, ağacın şahasy. İki sanyk şaha, biri uzun, biri gysga. Sen gysgasyna deňer misin ýa-da uzynyna deňejek bolarmysyň gysgasyna? Mümkinmi gysgasyna uzynyna deňmek? Yani ine şoň ýalyk nämeleri görýär. Indi gyzykly tarapy eksperiment gutardy bolýar, hemme bolan zat boldy, geçdi. Ýöne şu okuwçylardan 2-3 sanagy şonu çykyp aýdyp beripdiler. Beýlekiler ýok, oňalyk zat bolan ok diýerler. Johnson özü 9 ýyldan soň şonu ol elbetde gysga wagtyň içinden soň ýa-ni 1-2 sana aýdandan soň okuldan uzaklaşdyrylýar, diplomy garalanýar ýene. Ondan soň kitap zat ýazandyr we 80 näçenji ýyl, 80 ýa-da 90 80-nji ýyllardan ol kinoda bardyr. Ýa-ni Tolkien diýip kino bardyr. Ýa-da 3-nji Tolkien'lyka. Tolkien'dur. Bilemok. Kitabam bardyr, kitabyň üstüne kinosy da bardyr. Ken ulu kitabam däl, kiçik kitapdyr eger okumak isleseňiz. Tolkien diýip ýazaryny ýöne ýadyma düşen ok ýani adam atlary kendir. Ýani gaýtalanmasa ýadyma duran. Ine gysgaça Johnson özem 9 ýyldan soň şonu boyundan alýar, şoňaça boyundan alýar ýa-da hiç zat aýdan ok. Boyundan alýar, elbetde ol Amerikany bilýän ýa-ni boyuna goýýarlar, seni edilen bir zat bolsa, yeterli derecede fakt bolsa ýa-da şikayet olsa ol derre uzaklaşdyrylýar. İşinden diploma garalanýar, ýani moýlançylyk gadagan edilýär. Ýa-da sapak vermek, öwretmenlik gadagançylyk edilýär, gadagan edilýär. Ne bu bolan zatlar. Yani men bağışlarsınız dolu yani renkli bir şekilde düşündürüp bilemem. Bilmedim diýip pikir edýän. Ýene soraň, ýene olsa jogap berip bilsem bererim. Başka ýadymdan çıkaran yerlerim elbetde bardyr. Ýöne ýene näme aýdyn. Johnson özüniň bu nämede slogan meselesi bardyr. Slogan diýmek näme diýmek? Mysal üçin
öňe, diňe öňe Hmm. diýer O Türkmenistan. Ine son slogandyr. demesem bar onun Türkmençesi hemädir ýadyma şunu. Yani sloganlar vardı. Şimdi Johnson berde sloganın nämesini öz makalasında yazıyor. Sloganım yani işlenen näme ya da düşünce berilecek bir slogan diyor. İň esasy nämesine aýdaýyn. Disiplin, agzybirlik, Hmm. hereket ve gruppadan güýç olar diýer. Güýç dörer diýer. Ýa kollektivden. Hawa, gruppadan ine kemine sen bir sapar biz topar der diýdiň de topardan diýel gruppa sözem bolýar näme diýer Hmm. ingilisçe bir söz. İngilizce mi, Latince mi? Ha. Indi gruppadan diýmeli türkmencede topar diýilýär. Ine kemine bir sapar aýtdy bir kim bilen biri bilen gürleşikde siziň topar diýdi, kemine aýtdy biziň topar ýok diýdi. Topar ýalňyş zat diýdi. Hmm. Ine Aha. şonda ine bu zatlar bilen adam ine şu kemine şol sözüne düşünüp bilýär mysal üçin. Toparyň ýalňyş zat. Ine bu adamyň eden işi ine sözleri özüň inan bolýar, inanman bilersiňiz ýöne öz makalasy bar, özüň ýazan zady. Bir näçe kinolar, ýeneler, kitaplar Ýogaty ýazyldy onuň meşhur üstünde. bu hawa. Yani bu sensation diýen näme boldu? Yani 9 ýyldan soň ýöne öňe hiç kimse ses çykanok Johnson özü boyuna alyp demme zady makala ýazýança näme bolan däl. Şondan soň sensation diýilýär. Sensation näme bilemok men. Ha nemede Türkmençesi birden öňe çykýar-da. ýa şol boldy. Yani Sensasiýa tanyň diýerler. sensasiýa diýilýär ýa-da. Ine şol boldy bu waka. Hmm. Indi berde ine özü ýa sloganlary disiplinadan, agzybirlikden, hereketden ve gruppadan ya da topardan güýç olar, güýç dörer. Yani Hmm. güýcüň esasları ine hereket. Bizde hereket edin, hani hereket? Hereket yok. Herekede bereket. Hemmesem slogan ine şol sloganlar nämesi bu. Jones bu zatlary nirden bilýär? Näme üçin iň dogry sözleri ulanypdyr? Indi men kommentariýa geçýän. Hı hı. Sebebi tarihçi. Özem ýaňky garşylaşdyrmaly tarihçi. Tarihi bilýär. Haýsy söz nirde işleýär, haýsy söz işlemeýär, onan bilýär. Hmm. Şoň üçin ine gitleriň hem nämesine ünsürip görüň. Üstün, biz üstün ök. Hawa. Agzybirlik bardyr kemine. Hawa. Kollektivlik, gruppa, topor, bilelikde ýa partiýa bardyr. Neme var? Alman saflyk ýasasy diýip bir neme var düşünje. Hı. Ýa-ni näme diýmek bolýar? Ýa-ni arassa nemis kanuny diýmekde. Hawa. Arassa. Ine hawa, Nemis. ine şol gitleriň eden işini bu da klasda kiçirek bir eksperiment geçirýär. Ýöne eksperimentin näçe derece näme ýankı tartışılır. Sebebi bu eksperimentte birinciden kemine men görýän nämeler maýdyn. Yani eksperimenti kabul edip bilmem mümkinçiligimiz ýok. Ýöne ýene de elimizde iň bolmanda şu var diýelim. Eksperimentde häzir ýankı eksperimentin içine giren näme diýilýär ona? Kişiler diňe okuwçylardyr. Hı hı. Yani bunu Gatnaşyjylar sen ama. society diýip alyp biljekmi, bilmejekmi belli däl. Diňe okuwçydyr we okuwçunyň bir borjy bardyr, muallimi diňlemek, muallim bir ýanky authority'dir Hawa. ýa-da okuwçy üçin güýçdür ýa-da bir nämedir muallim. Şoň üçin bu eksperimenti sendik muallimem geçirip biler we eksperimentden has bir manipulyasiýa menzeýär kenine men aýtsak bolan zady. Hı hı. Yani manipülasyon etmek ve çağlarda içkili goro yok. Sebebi muallimi dinlemek borcu var çağanın ya da şonu diyen etmek borcu var. Reis kaçı aytsam. Şon ýalyk bir kemçilikleri var elbette eksperimentin. Onun kontrolü, yenesi ya da bilýän adam däl Jones eksperimentin näde geçilýänini, öz edýän işlerinden hem belli. Düşünüp bilen olacak ya da gorkýa, netije ya da elinde hiç ile ýa-da hipotez yok ve eksperiment geçirýär. Hmm. Yine Ya şoňalyk nämeleri var. Ondan başga ýöne düşündürmek manysında bir öňümizde sapak manysında gaty gowy bir material diýip pikirleýär. hmm. Ine kemine men gysgaçyny aýtjaklaryň şondan ibaret indi ine özüň soraň olsa sora beripdiler, belki garşylaşdyrypdylar diýen. Ho, aha üstüne birazrak o gürrüň edel bu gaty. Çuňmur we köp tarapy neme dip bolýar-da ine. Ha, kemine birce minut Mhm. başlarsın. Men ine taýýarlyksyz girsem şoň ýaly bolýar, o ýerden biraz bu ýerden.
Indi şunam aydayım. Üçüncü Tolkien deyip näme üçin aýtdy Jones? Hı hı. Sebäbi Gitlerem üçüncü Reich'tir. Hmm. Hatta şoň adynam gabatlap aldy. Hmm. O üçüncü Eee Tolkien diýende bir güýçlürek bir söz ýöne manysi näme belli? Hava. Yok. Nämesi? Şol üçüncü Tolkien'ın almansı üçüncü Reich. Eğer dördüncü Reich olan olsa dördüncü Tolkien diýip alyp bilerdi. Bu Hmm. meňzeşdiren bolsun. Okuwçylar ýa görüp bilsin iň bolmaly diye. Patskaska da berýär her ýerde. Hmm. Ondan soň salamlaş şekilleri. Hmm. Yani kim on diňe ýankı wayenliler salamlaşýandyr uzakdan. Ýöne başga islendik insan ýakyndan eli bilen salamlaşyp ýa-da salam diýip bilýär. Bu näme üçin? Hmm. Ýankı hereket bardyr, sag eli ýok ýa sag eli ýankı dirsegi bükülü şekilde sag eli ýokarda. Barmaklar hem yapık şekilde salamlaşmak. Hmm. Yani bir jest bilen salamlaşmak diyelim. Nawa. Dilin var näme üçin jest ulanýan? Ne şoň Hmm. ýaly nämeler berýär, patskaska berýär. Bu näme sizem Hitlerin ýa-da sizem faşistden tapawydyňyz ýok diýjek bolýar. Her kimem bir meňzeş diýjek bolýar ýa-da. Ondan soň ulanýan sözleri vardır, sloganlary. Çağalara mysal üçin ýa-da okuwçylara gysga geplemege tawsiýe edýärler. Yani söz verilen wagty gysga geplemeli. Hmm. Arkada şöhret diýip otur hemen. Yani diýsat diýme, düşüne. Yani mümkinmi? Özüňe bilim berjek we bilim aljak ýerinde gysga bir zat bilen mümkinmi? Kenini? Yani Ol- adamlar bir zady bir gravitasiýany düşündirmek üçin 5 tane kitap ýazýarlar, 5 tom. Hmm. Ne şo bu bolsa gysga diýe ine şo medya olam Germaniýadaky tejribe edilen zat, gysga bolmaly. Sözlemler. Ondan Hmm. soň Germaniýadaky agzybirlik alýa sloganyň içine. Disiplin alýa onam sloganyň içine. Ondan soň hereket. Bu zatlar güýjüň fundamentidir diýip alýa sloganlarda. Ol Hmm. dürli bolýar kemine ýaňy görkezip tüm sloganlary, ýani ýöne esaslary şolar, şolaň başynda da döndürip bilýär. Ýani söz oýuny diýil ýa-ni. Söz oýuny bilen many şonu berýär. Hmm. Yankı. Agzybirlik, hereket, birlikde, gruppa, disiplina, güýç, Hmm. şolar güýç diýmekdir ýani. Şonu düşündirmek. Ine gysgaça ine şolar men Hmm. aýtjaklarym. Yankı slogan diýeniň şygar türkmençesi ýadyma düşdi, şygar diýerler. Ine Türkmenistanda da gatkendir şygarlar. Näme diýe? Berkarar döwlet, berkarar ýurdumuz. Bu bir şygardyr. Ýöne näme mana gelýär? Berkarar. Ýa kararly diýmek de dowamly kararly. Belmudama kararly ýurt. Näme zada kararly ýurt belli däl. Manysyny düşnükli ýagdaýa getirsem bir aňyrsyndan bir zat çykan nokta. Umuman Kemine son yine yankı yine in ervet zada bu 4 yılın içinde olan zat ve 4 yılda gatı ulu travma çağları beriye. merýa. Hiç kim şonu aydıp bilen oyna şonu avukat bolandı o mesela düğünden düşünüp bilen Hmm. oklar näme durmuşun näme düýünü hakikaten näme gerçeğin näme düýünü. Ne çağlarda şonu yalı kolya. Indi Türkmenistan'da yankı partada oturuş şekilde aydamların kenine. Hmm. Awa. Ya da kasamaydı o şey. Katı menzeştir şuna. Ine Yine son. bunlardan bir sanık muallim son eden için okuldan yankı okul öğretmenlikten uzaklaştırılıyor. Qadağan edilýär. Türkmenistan'da gaýtym şolary aýlyk tölenip etdirilýär. Ýene dünýälik eksperiment özüm Hmm. 30 ýyldan beri bir has töprät dowam edýändir. Bu zat Hmm. kemine ine çağalara edilýän ýa-da bizem şol sistemadan geçdik ýöne edilýän zat hakykatdan bizi psihik taýdan däli ýasaýarlar. Hakyky dünýäde sen däli bolmaly, däli diýen aklazasyň ýa-da. Hmm. Ýa düşünüp bilen o hakykat. Awa. Çağa iň hereketli wagty adamyň ýanky 25 ýaşy senlidir. Hmm. Sana otur diýselerem oturup bilen okşamdyr. Sen bolem 15 ýaşynda, 10 ýaşynda, 12 ýaşynda. Hmm. İstesem oturup bilen okşamdyr. Yo çağlar bu ýaşda ýöremeýär. Ilgap gezýän. Ama Dowamly. yörüme, ılgaya, yörep bilen ok. Yöremek için ılgaya yani. Ilgany yöreni şoň ýalyk çağı. Hmm. Aa. Ne şol awa suratam görkezip durunda şu hata illeşlerimiz şu mektep demesine şu hakyky dünýäden däl çağlarymyz bunýaly oturmaly däl çağlar hereketli. Ine nesip bolsa
Biz yurdun başına gelsek aydın o şu derece önemli. Yani çağalar partada oturmaya yerde islen yani halının üstünde oturup biler, islesi öğrep biler. Molim bir zat düşünürüp durkan hava sınıfın o tayının bu tayına gidiven biler, arkayın hareket edip bilecek. O çağa gezip gören yerinde öğrenýändir o. Onu oturtsaň bir hareket ettirmän o gymyldaman dur diýsen ol eýýäm demesi bozulýar. Yani tebigaty bozulýar çağanyň. Öğrenmesi hemme zada ýanky bir gabaga alynan ýalak bolýar da. Soň psihologiýasy bozulýar. Çağa ine bu yaşlarda elmydama hareket edip o arasında molim bilen gürleşip bir bilen gürleşip şonuň ýaly ine taşary ýurtlarda ýöreýte usullar bar. Çağalar nädip terbiýelemeli. Ýa-da öwretmeli, terbiýelemeli sözem birazrak ýalňyşrak. Yok, Meniň düşünşim terbiýelemek boýunça. ýalňyş bolýar. O O galyba bizde salmakda. kemine şu zat var yine okuwa 7 ýaşynda okuwa barýan, doğrumy? Oy, bizim 7 döwrümizde ýaşynda şeýler hakda bu. başlayan, ýanky 17 ýaşynda da okuwa gutarýan. Hmm. Ýöne şu 7 ýaşyndaky çağanyň oturuşy bilen 17 ýaşlardaky deňdir. Ýa-da bilim sistemasynda şolara eğitim ikisinde de şol bir şablondur. Mümkinmi şu zat? Yani 17 ýaşar bilen 7 ýaşaryň arasynda tapawut bar. Näme üçin ikisine de bir meňzeş klas, bir meňzeş parta, bir meňzeş oturuş şekili, bir meňzeş mollim, ýani hemme zat meňzeşdir ikisinde. Mümkinmi şu zat? Mümkin. Şonu ýani 17 ýaşar bilen hatta 10 ýaşaryň ýa-da 17 bilen 14'ün arasyndaky da tapawut bolmaly. Şoňa göre ýanky eğitim sistemasy bolmaly, metodologiýasy bolmaly. Ýöne bizde tapawut ýok. Hatta üniversitetlerde de tapawut ýokdur. Men bilemem, baryp göremek üniversitetlerde. Üniversiteler bundan beter yani geçen aýtdylar ýokary okuw jaýlar diýýärdi. Ýokary okuw jaýlaryna okap gören adamlaryň ýanky çağı diýemek 18 ýaşyny geçen ullakan adamlaryň enatalaryny ýygynaga çagyrýar. Ýygynaga çagyryp näme aýdýar bilýärmi aýdym? Bilersiň häzir. O dırnaklaryny kessinler, o ýanky edepli bolsun, tertipli bolsun, o gulak assyn, soňam akylly bolsun diýýärmişler. Pikir edin. Akıllı olmak näme? Akıllı olmak ine şu taýy men iň soňunda şonu aýtdym da akylly bolmak diýmek näme diýmek? Akylly bolmak diýmek olaryň nemesinde näme diýmek? Ne aýdyp bereýin men. Ine akylly bolmak diýmek o şu görýän çağalaryňyz bardyr. Ellerine şey dip durlar. Ayaklarına o hareket ettirmän, özlerem gymyldaman, o yalandan dinleyen şekilli olup muallimin o aýdýan zatlaryny dinlemek ýöne şu şekilde çağı başga bir ýere gidýän muallim hipnoz bolýar ýanky muallim aýdýan zatlaryny hiç zaten dinlänem ok, eşitmeýärem. Ýöne yalandan dinlen şekilli bolmaly. Ondan soň muallim bir zat diýse o gaýtargy bermeli däl, sesini çykarmaly däl. Yani düşünüp biljek hemme nemäňizde umuman şu güýjüň aşagyna girmeli. Şu güýç diýip kabul etmeli karşyndakyny. Ýene şoňa da akylly bolmak diýýärler. Kemine häzir ine şu görýän suratyňy Ýewropaly birine görkezip ve şu sistemany ine şunu alıp okaýarlar. Seretnäli owadan ýer çağalaryň ine şeýle disipliniýeli ýetişýär. Sen şu ýerik çağaňy ber, biz sana aýda $100.000 berjek diýsen hem şolar şu ýerik çağasyny bermeýär. Yani olara pul berýän. En atasına pul berýän. Çağaňy bizde okat, biz hem sana $100.000 bereli diýsen hem şol çağasyny şu ýerik bermeýär. Üniversiteden görkezip ine Ýewropaly birine sen okuwçyň ýanky çağaň bizim üniversitede bilim alsın, biz hem sana aýlap $100.000 töläli. Şoň üçin diýse bir adamam bermeýär çağasyny şu ýerik. Üniversitede. Bizde bolsa ine şu ýerik däli bolmak üçin barýan o ýerde seni ýanky eksperimentde görkezip otur. Amerikalyň çağasy, olaň en atasy ýanky farkynda dünýäň nämediginden. Şolaň çağalaryny soňýalyk manipulasiýa edip bolýan bolsa. Türkmeniň çağasyny batansa da. Ine ýanky Mr. Johnson 4 günlük eden eksperimente sebäpli işini ýitirip Dördüncü günde durdurýar. Ha, 4-nji günde duruz ýa onda 3 gün diýip hasap edel onu. 3 gün ýa 3,5 gün diýip.
O, 4 güne de yeten ok. Yine şonun neticesinde onu işten çıkarıp duran bizimkiler bütün ömür Pençe çıkıyor bizimkiler sonunda. Pençe şu çıkıyor yani. usulda yine son yenen bir kızıklı taraf var Türkmenistan'da yine biz hemişe aýdýarsa polis işgärleriniň aýlygy köp ýene bir zat diýip. Molimlaryň aýlygy näçe bilýäňizmi illeşler? Iň pes 3.000 manatdan 6.000 manata çelli gidýär. 6.000 manata. O 6.000 manatyň näçe bolýar? 375 bir 400 dollara yakın häzirkine bilen pul bolýar. Ama muallimlerim köp aýlyk alýar. Öňe näme üçin köp aýlyk alýar? Mysal üçin doktorlar o derece aýlyk alanok. Ya beýleki ýerdäkiler. Muallimler köp aýlyk alýar. Ine çağalary ýa-ni adamy polis işgärleri ýa meheme olar zaýalanok. O çağı yine şu taylardan zayilan başlıyor. Yani Mr. Jones'un eksperimentinin neticesinde o zayilan ya. Son yankı meheme polis işgärleri bular diňe zayalanan adamları gorkuzuyalar. Eger şu muallimler özleri bilýänem däldir, yankı farkında da däldir. Çağın zayalayanlığından aýlyk köp diýip ben diýär. Muallimçilikde aýlyk köp diýär. Sesim çıkarmaýyn näme diýseler edeýin. Ýalňyşa-da ýalňyş diýip aýtmaýyn. Diýip işine dowam edýär. Bu zatlar ýaňky o bir neme de pikir hökmünde gelýär adama. Öz planlaşdyryp maslahatlaşyp etmeýär bu zady. Şunuň ýaly bir hemmäniň aňyna, hemme muallimleriň aňyna den derejede siňýär. Şonuň üçin sesini çıkaran oklar soň ýoksam aýdyň ine adam bir gezek bolan zada kän üns berýän däldir ýöne dowamly bolýan zat üns berýändir. Mysal üçin kitaby açan wagtym Bawa Araply Samsagyň suraty çyksa, portret diýeli suraty görünse, bulam hemme kitaplarda ähli ýaşlardaky okuwçylaryň kitaplarynda özem çyksa, sorarsyň dogry dälmi aýdym. Ben bolsam sorarym. Näme üçin bu surat bar bu taýda? Okuwçylar näme üçin muny görmek mejburiyetinde? Diýmeldir. Kemine yankı nämeni televizor açıp beren wagty hiçbir soru çıkmaz. Bu 4 günde, yani 4 günde eýem hiçbir soru çıkmaz. Ine şu televizor şunuň ýaly görkezipdir, hiç kimden hiç gelip näme üçin görkezenok? Oňa näme boldy diýip okuwçylaryň arasynda bir soru lemes çıkmandyr da. Yok, çıkan ok. Serede oturýarlar şoňa. Seredip yani ol bir zada garaşan olan eýem. Şuň bir peýdasy bardyr. Aýtýana Jones bular televizor bilen bir ýankı baglanty kurdy diýip gorkýar. Ýankı jyzarty bilen. Ine O derece ünsli seredip oturýarlar şonuň. Häzir belki Jones gelip dowam edip bolýaýyndy turup televizorda gören zadyňyz aýdyň diýse belki bir zatlar aýdýan başlarsyn. Ýankı sloganlardan, ýankı hereket, güýç, az birlik güýç diýip başlajaklardy belki. Yani onu dowam etmeye gorkudan. Yani bizem çoň üçin sorap bilemiz ok. Hemme ýerde prezidentin suraty hiç kim sorany ol soramaýar. Mümkin däl mümkin. Illeşler ýankı muallimlere de ýuwaş düşündirip gelýär. Muallimleriň günäsi ýok, näme etsin alajy ýok diýilen sözlerem şygardyr. Bu şygarlara aldanma. Görünüp dur ortada. Gurbanuly her bir mektebe gidip siziň çağalaryňyz aýalanok. Ne şular edýär bu zatlary. Özem böyle şu aýla köp bolanda da kendine 400 dollar için edýän ziýany belki 400 milyar dollardan kemdir. 400 milyar dollar aýlyk ziýandan kän ziýan berýändir. 400 dollar için. Yani. Yok, yine ben okuwçy wagtym soraýatym da näme üçin? Yani şu fartuk näme üçin giýilýär diýip esasen hem şu gyzlaryň fartuk näme meselesi bar da. Gatkan azarlaýatlar muallimler. Fartugyň ýok, fartugyň kirli, fartugyň eýle, fartugyň beýle diýip gyzlar ýadyna düşürärsin bu zatlary. Näme üçin aýdylýar? Soňra
soradyr ýa-da näme gerekine şu fartyň manysyny näme diýip o soradyr Yok ol ýa-da. yankı fartuk misal üçin bir zat okan wagtyň bilim alınan wagty kemine oňda fartuk bolsa şo bilim fartugy görýär we kelleňe gidýär. Tahyada onu saklap durýar. Şeýtip kelleňde galýar bilim. Ma. Ine. Fartuk şoň üçin ulanylýar. O bolýan zatlar şeýlerek illeşler indi biz. Yani Mhm. o doktorlarda ak halat görýärsin. Doktorlar aslında doktorlar ak halat giyen o. Ak halat giysen doktor bolýan. Sebäbi hemme bilim giyýär, ýa hemme tarapyň ak halat üçin bilelik. Aydın doğru bir zat ýatlatdyň, men şonu bir pikirlenip gördüm. Ine gaty diplom diýip bir söz bardyr. Ak halatlylar diýip bir söz bardyr. Doğru dälmi? Mhm. Ine gaty diplom diýmek eýýäm adam bilimli diýmek. Manysyna gelýär. Türkmenistanda ýöne bu diňe. Türkmenistan'da şoň ýaly kemine. Türkmenistanda şon ýaly. Ak halat diýse o doktor bolmalymış. Türkmenistan'da şu gün Hmm. yankı ak halat giyen adam doktordur. Doktor olan adam ak halat giyen ok. Ya giyipdiler elbette, olam giyipdiler. Yöne yankı ordere şoň ýalypdyr. Ak halat giyse doktordur. Hmm. Diplom olsa ýokary bilimlidir. Söze seret ýokary bilimli. Ýokary diýmek niýe çyn? Yani yok ondan ýokarda istat ýokmu? Ýokary bilimli. Ýokary o näçe metr ýokary mysal üçin. Ya oruçlaň bilimden galan zat. Türkmenden ýalypsat ýok. Mahtumulda gördüňizmi? Ýokary bilim ýene diýen zat. Ola oruslar aýtdylar, ýokary bilim establishment ýene diýip. Yani ýokary bilim. Türkmenen alypdyr şonu ýokary bilimli diýip. Onda 5 ýyl okadyň, aga ýokary bilimli boldyň. Onda sana soň istat galan, o elemiň sirrini çözdüň otyrmy? Ondan ýokarysy ýok diýmekde. Aydın ine munyň hemme zadyň manysyny näme diýip sorasalar, ine Paralel gerçeklik. paralel diýmek bu zat. gerçeklik, o paralel gerçekligi ine Yuri Bezmenov diýip bir öňkü KGB agenti, ýöne soň professor bolýar. Nemede Amerikada iň ýokary institutlaryň birinde muallim bolup işleýär, ýani KGB-nyň nähili işleşini Iň awraýly universitetlerinde, ýokary universitet şu ýokdur. ýadyma düşmedi, iň awraýly, iň gowy. Nemede muallim bolup, professor bolup o sapak berýär we gatkan videolary bardyr, bilmedim illeşler ýankı. Men ingilisçe dilde gawat gelýän ýöne beýleki dillerde de terjime edileni bardyr belki de. Siz onu bir görüň. Yuri Bezmenov diýip bir adam. Şu wagt dirimi dälmi onu bilemok. Şu wagt ýaşamaýan bolup biler. Ýöne YouTube'da gatkan nemeler bar. Indi şo düşündirýär. Aktivne merepриятие diýip bir zat bar. Şonu düşündirýär. Näme zat diýip soraýar. Jogap berýär Yuri Bezmenov. Aktivne merepриятие ýa-ni çäre diýmek bolýar-da. Çäre diýmek o hakykaty öçürüp onuň ýerine başga bir hakykat getirmek, ýani gerçeklik. O paralel bir gerçeklik. Bu näme üçin paralel diýerler? Ine adamyň bedene hakyky dünýäde ýaşapýar, ýöne zehini, akly, huşy bu hakyky dünýäde ýaşanok, başga bir ýerde ýaşapýar. Başga ýerde ýaşap ýören ýerinde näme bar? Paxta ýygyp baý bolmak bar. Paxtany ağ altyna deňemek bar mysal üçin. Ýankı aňyrdaky yalan dünýäde paxta bir altyny bolup bilýär. Ýöne hakyky dünýäge geleningizde paxta altyn däl. Gyzyl däl ýankı. Ondan soň ýene nämeler bar? Aydın. Agzybirlik. Agzybirlik hakyky dünýäniň önümi däldir, hakyky dünýäde ýöreýän bir adam däldir. Bu diňe nemede ýöreýär? Paralel gerçeklikde var, yalan dünýäde. Yuri Bezmenov aýdýar bu zatlary ýankı KGB-nyň öňkü agentlerinden, ýani KGB-nyň agenti diýende ýalňyş aýdýan agent däl, akyl nemesi ýöre diýenlerinden. Şu KGB-nyň ideologiýasyny düzüp şonu ýöre diýen adamlaryň bir nemesi şol. Ýöne
wagtynda o çykyp gidýär käbir meseleler boýunça soň o adam hawa pikirlenip şu zatlary düşündirmek isleýär dünýä nädip işleýärine ine Birinji nowatda da özüniň edesi gelmeýär şol işleri. hawa özüne bedesi Elbetdigini gelmeýär. görüp başlaýar näçe derece erwet Hawa zatdyny. ýa-ni ynsanlyk bunu hak eden ok diýär-de. Garas şeýle bir düşünjeye ýa bolýar. İnsanlyk bu zat hak eden ok, bunu ýörit edýärler, bunu şu zat etmesen adam öz erkine ýa-ni düzgünle, tertipli, ahlakly bolup gidýär diýip aýdýar. Ýöne bu taýda ýöret ahlaky bozýarlar. Ine neme ahlaksyz adamdyr. Şu wagt Türkmenistan asuda diýip aýdýan adam ahlaksyz bir adamdyr. Ahlakı bozulandır. Kim tarapından bozulan? KGB'nın ideologiyası tarapından bozulan. Haçan bozulan? Yine şu partiyalardan başlap bozuluyor. Şu partiyalarda oturan vaxtımızdan başlap KGB'nın ideologiyası boyunca pikir etmeň mektepler bir bilim nemesi deyip Türkmenistan'da ya da post-sovet nemesi bunların hemmesi KGB'nın orta atan bir zatı. Hiç neme yoktur. Post-sovet yurtlarında o bilim nem yani tankidi yoktur. Bilimin tankidi yoktur mekteplerde. Mesela bilimin tankidi bilim edýär. Bilimi bilim edýän zat onun tankidi. Şu tankidlamasan bolanok. Yani sebäbi şunyal bir zat vardır. Bilim başka bir zat diýen bolsa bugün başka bir zat aýdýandyr. Näme üçin aýdýar? Tankid esasında. Ýöne şonu tankidlamagyň esasy peýdal tarapy diýeli bilim üçin ösmegi dogry hasam ýakynlaşýar. Ya da ýalňyş bir zat edýän olsa şo ýalňyşdan yüz öwürüp bilýärler ansatlyk bilen. Ýa-ni neme ýapyşyp duran oklarda, Mr. Jones'y neme lider hasap edip eýäm şonu bir diktatora öwürüp başlapdyrlar-da 4 gün içinde. 4 gün. 4 günde. Ha. Onu Gene özler. özem diktatora näde öwürlýär sebäbi ol ýa-ni okuwçylara siz üstün diňe gowy zatlar aýtdy. Hmm. Yine beyiktir Türkmen, herdir Türkmen, şiirdir Türkmen deyip bardır käbir Ha. populistler. Bu olam şonu etken, siz diyene akıllı, siz beylek okuçlardan akıllı, hatta Amerika boyunca sizi sayladılar diye. Hmm. Televizyona çıkmak için sizi sayladılar diye. No. Son ola adam Oğuz adaydan için hakikattan, yine hakikat değildir, yalandır. Yalan aydan için diktatör edecek oluyorlar onu. Hmm. Hakikat aytsa belki ona karşı çıkan olardı, yine olardı. Yani şu an için yine Türkmenistan'da da vatandaşlar halkı eleştiriyeniz diyeniz ya, yani eleştirmek değil, halkı eskeriniz, o halkı batı diyeniz diyen yerleri var da bu hakikattir. Hmm. Olmasa biz emine Jones işlep bilmeyiz. Ya da biz psikoloji bilemiz okuyun, yani sosyolojiyanın kenine benden gol bilye, ya Aa, köpeğimizden gol bilye. aydın buna yine şu partiyalardan çıkan adamlara halk deyip bolan bulara massa değil ya. KGB da massa hükmünde veriyor. KGB'nın protokolünde halk deyip bir düşünce yok. Massa deyip bir düşünce var. Ee, Şonun üçün yani halkı onun ýaly bir zat yok. Halk äskerilmeye diýilen zat yok. Halkı onun ýaly zat edip bolanok. Ýöne halk yok ortada. Biz şolay galan gaçanlar var. Yani şu hakyky Türkmenlerin Türkmençilige eýe bolan adamlar var. Ýene şolara öňe çykmak üçin näme diýärse bir gidenden massany döredipdirler. O massanyň esasında öňe çykyp bilenoklar çıkmaly dälmi diýip bir nämäň içine giripdir Massa. da ýitirim bolupdyr adamlar. Ýalanyň içinde ýitirim bolupdyr hakykata düşünýän adamlar özlerine o näme kellämi ýitgedim diýip başlaýar. Olaram şey diýär-de, senin kellämi ýitgepdir diýär. Haýda. Ne kelleğin ütkesi Oğuz'a da ütkemeli. Aha. Bunlar yöne yankı okul ya da mekteplerin hemmesi Türkmenistan'ın içinde niye olsa da tapalı yok. Bir menzeş muallimler ütkep biller yankı. Diktatörleri ütkep biller ya da yerine getiriciler, sahnadaki ütkep biller yöne belirleyen bir zat vardır. Denlik, ağzıverlik, e, başka ne var? Hareket. Yani, hareketten gönül näme deyip düşünýärler bizde de kıymıldı hareket. Hmm.
Yani kitap yazan adama bu hissat eden ok yer aslında onun barmağı kıyıldı yani. Ya da fikirleyen adama otur diye ya da gürleyen o aslında hareket ediliyor. Bulara kıyıldı hareket yani uğrak olmalı yani. Önkü ve sonku bu tutkuların hareket etmese neme dersin, hareket dersin. Yine Ha. gürlemek dilin hareket ediyor. Yani ekonomi yine hem hareket eden için gürlet bilen. Yani bu hareketler Türkmen için. Görünen o, görüp Aýdym. bilen o. O käbir sözler ine şol aňyrky paralel nemeden gelipdir-de. Paralel hakykatdan, gerçeklikden gelýän sözler bular ya. Hereket diýdiň ol agzy berligen bar. Mysal üçin häzir aýdaly. Hakyky dünýäde hemme türkmen azap çekýär şu at. Hemmesi azap çekýär, dogry dälmi? Bunu hemmämizem bilýäs. O pulsuzluk, ýa-ni howpsuzluk meselemiz, ýa-ni sosial meselelerimiz var. Ondan soň gelecek gaýgysy, hemme zat bar o ýygnanan şu beýniň içinde dur. Indi şu zatlara diýen şunýal problemalar var diýen. O diýär şunýal problemalar var diýe munuň hem sebäbi diýe biz agzybir halk däl diýe. Indi problemalar hakyky dünýäden, çözüden paralel dünýäden gelýär-de. Bu nähili Hmm. bolýar bu? Paralel dünýäden bir zady getirip çözüp bilen o. Ýa agzybirlik diýilen zat ýok. Gidin Amerika, Ýewropa gidin, hatda Türkiýede gelin. Türkiýede de ine bizim türkmenler täze gelen wagty özlerinden häzir pikirlenip görsün. Türkler nähil diýär, bir-birine sylanok ýene bir zat diýe düşünje bar-da. Goňşy goňşyna sylanok ýene bir zat diýip o kämir gatnaşan ama oklar bular garyndaşlar bolup şeýle bir düşünjeler bar. Hakyky dünýäde adamyň öz işi güýji bar. Ýa günde gün aşa gidip gatnaşyp bir zat etmäge gerek ýok ýa-da hiç gatnaşmanam bilersin. Demesi ýok. Ýöne paralel dünýäde agzybirlik, garyndaşlar bilen gatnaşyp ýene bir zat eýle beýle diýilen düşünje bar. Ýöne Türkmenistanda da şo ýok. Bir-biri bilen urşup bir-birekden karz alyşyp berge batyşyp o aralar bozulup bir giden nemeler bar. Düşüner ýalda. Ýöne şo problemalar bäre gelin barmy? Ýok. O problemalar ýok. Hakyky dünýä şonuň ýaly şekillenýär. Biz paralel dünýäden getirýäs käbir nemeleri, sözleri. Çözgüdini tapjak bolýar şonuň bilen birlikde. Hereket söz hem şol. Kimine bu Türkler diye bunlar samsko palavam kaşıkta yerler. Näme? Evet ya. Eldeyim benim içinde. Ha. Bunlar tuvaletine mi arasala ya? Gülüyor ölersiniz. Hakikaten bunlar mal tuvaletine arasala ya bunlar. Ha. Arasalar mı ki? Yine o tuvalet diyen yerin in hapa yer o yerine. Nerede yiyecek sen? Yiymalı değil. Üstün olmalı. Ha. Yine bizimkilerin düşüncesi değişmesi. O şeýle inançakda. Bak Umuman evet. bu ine munuň ady çäre, ýa Mr. Johnson bir çäre geçirýärdi. Çärenin netijesi hem şeýlerek bolýar. Yani o kemine misal için yine Türkmenistan'da yani işten kovula ya da türme vasılayadır adam sonra televizyona çıkarıp görkezip yine maşin katışıran neşe çıkarıp televizyonda örtüyor. Bu zaten hemen çaredir. Yani hakikatte sürdü mü sürmedi mi? Hani eğer birine bir ceza verilen olsa suç muydu? Prezidentin kimsenin birine azatlıktan mahrum etmek ya da ceza vermek. Prezident ceza verme gücü yok onun. Ýa-da azat etmek. Ya da azat etmek. Gözüne getirin prezident yerine getir ya. Kanunda misal için kanun näme olsa ve yerine getiriyor diyelim misal için yani prokuratura değil ya bizde birine günah yükledi ya da günah yükleyecek kolye diyelim. Son suç vardır. Sudan hakikaten günahsı olsa sonra çaresini görüyor. Cezalandırıyor. Suç. Prokuror cezalandırıp bilen yok. Mümkün değil. Mümkün değil. Türmeye de vasıf bilmiyor. Bizde polisiyalar yankı Seni näme bastırarın diýip diýilýär? ýörnä. Seni türmeye basarım diye näme polisiýa ödem. Ol näme diýilýär olar? Starşina diýilýärmidir. Näme yani ýokary bilimsiz, ýokary bilim almadyk polisiýalar. Kim diýilýär bolsa?
çolar aýtdy-da, basarım diye seni diye. Hmm. Suud diňe sana ceza berip bilýär. Ha. Hatta eğer polisiya olarak käbir suud tarapyndan näme berilýär diýip, häkimet suudun käbir häkimetini berýär. Mysal üçin ştraf ýazmak. Hmm. 100 manada çen ýa-da 1000 manada çen sen edip bilýän ýene şu ýagdaýlarda diýip görkezýär. Ýöne şoňa da sen garşy bolanda ýene suuda barýan, suud çözýär ýene. Garşy Hmm. bolup bilersiň. Hatta islenip bir 10 manatlyk ştrafa da garşy çyksaň suuda bararsyň. Ýöne Türkmenistanda kanuny ýerine ýetirmeli. Suud karar çykarýar. Yine kendine ya da bilmem kim şu cinayet için 10 yıl azatlıktan mahrum edildi misal. Hmm. Yani oğlum azatlıktan mahrum edildi değil, azatlıktan çeklendirildi olmalı. Bizde yani mahrum edildi değil. Hmm. Azatlıkları çeklendirildi 10 yıl. Suud karar çıkardı, onu yerine getirmeli prezidentiniz vardır. Sol cevapkari soldur aslında. Sol ehli Mahrum diýmek qadağan edildi diýmek aslında kadar ýa-da edildi haram azat. sözünden gelýär. Sağ Haramlandy diýmek mahrum sözüniň manysy. ol. Haramlandy. Yine sonra mahrum değil mi? Hmm. Şimdi yöne prezident 10 yıl bir yere türmeye baskan olsa diyeyim. Prezident onu yerine getirmeli. İyi işi şol. Borcu şol. Yine sizin burnunuz var. Demalyağınız burnunuz ile. Yani burnunuz ile sıçacaksın dersiniz bağışlanmalıyım. Burnun işi dem almaktır. Hmm. Başka iş eden vakti anormal bir zattır. Burun başka bir işe göryen olsa sizin burnunuz göryenini göz önüne getirin. Göryen. Bilir mümkün yok. İşi var. Son için organizmin İskender organizm, hayvanın, adamın en mükemmel bir nemedir, sistemadır. Her kim öz işine diye. Yani sizin prezidentiniz, yani 10 yıl türmeye basan adamı, sol kararın yerine yetmeyine cevapkar adam, amnistiya düşürüyor. Kararyny özüň bozýar. Göz önüne Kanuny özüň. getirip biliyor musun? Hmm. Yani siz alıpsınız, yani öyünüze, ben öyümü korusun deyip bir sana İtalyanız, o item öyünüzde kim bolsa şoları dişlep, öldürüp yiyip diyor. Hmm. Bizim o ite yine naharım der yani doğru. Oraya öyümü değil. Asmanı masuda değil. Hmm. Bu zatlar, bu yağdayı görüp bilmeyen adamlar yine bolyan zat, yani yankı televizyon alıp. Bu zatları görüp bilmeyenin sebebi, görüp bilmeyenimizin sebebi yine bu eksperiment dörtünde Türkmenistan'da 100 yıldan beri devam edip geliyor. Hmm. Gören adamlara da neme deydiniz? Yankı neme diyorlar? Kellen üträpdir. Basmaçı. Hmm. Yok, şu an sonralık ona basmaçı değiller gören adama bu zatlar. Hmm. Yani hakiki dünyadaki adama bunlar böyle basmacı diye. Hakiki dünyadaki adama terörist diyerler. Şu an terörist oldu. Şu basmacının terörist sözü çıkan. Dönüğüm diýdiler. Dönük, vatan dönüğü. Vatan dönüğü söz manısı eğer söz doğru olsa vatan dönüğü olma mümkünçülüğü yok. Mümkün değil ifade etmek yani. Hmm. Ya da halk düşmanı diyorlar. Sen ne dip halkın düşmanı? Yine paralel dünya halkın düşmanı başka bir halk olup bilir. Yine halkın düşmanı bir adam olup bilmiyor. Stalinin orta çıkaran zat da halk düşmanı. Ya, Halk şu dönüğü. sözlerim yok. Vatan dönüğü, halk dönüğü şu sözler Yiğitlerin olan sözler, Stalin'in olan sözlerdir. Hmm. Ve şolar ikisi hem milyon laf adam görendirler. Ve Hmm. şolar olan sözünü şugun yaşacık oğullar, kızlar olan bir Stalin yağlık ya da Hitler yağlık bir vazifesi yok adamlarım. Yani sıradan bir vatandaşlarımız hem birine çok Stalin'in ya da Hitler'in olan sözlerini kullanıyor. Yani Hitler sorsan faşist oldu ya. Sen hem solsun da. Sol sen hiç ilgi köşkü yerin yok. Yani Hitler birazcık akıllı rahat. Yine aydın bir misal vereyim. Şu Hitler Ukraynanyň Dnepr bir şäherinde, ýalňyş aýtmaýyn bir şäher umuman häzir şu wagt Orsun nemesinde girip çykan şäherde 4 ýylyň dowamında şu uruş başlandan gutarýança 10 sany adam öldüripdir. Şu ýesir alyp saklap durýar Hitler. Hı hı, Faşist doğrudan mı Hitler koşuna? hı hı. Ukraynanyň şol bir şäher bar. Şo taýyna saklap duran wagty diňe 10 sanjak adam ölüpdir 4 ýylda. Soň oruslar şo şähere gire edil şol şähere. Diňe bir aýjyk saklaýarlar. Bir aýyň içinde 5000 adam ölüpdir.
Kemin o Polça girene bara bulan. Ha. O Polça'da Polç. akınan hem deydiler. Yine yan yakınaşı Polça'da da genotsid ediliyor. Katken Hı. yankı. Uruşta uruş ne ediliyor? Eskerlen esker uruşandır. Hı. Beyleklere zat diyen değildir. Eskere göre özüne hormat koyan olsa bir esker değil, eskerlik mertebesi var olsa. Yani mertebe diyen zat Türkmen'de yani postsovet hiç haykılı yok. Hı. Yani yine yankı yerde Polça girerler. Orus girende Polşa hemen gire beylek taraftarın giyikler giydi. Orus diye biz azat etmene geldik diyorlar zaman yankı merkezi nemesinde, köçesinde parat geçiriyor giyiklerle birlikte Orus kazandık Polşa'nı deyip ikiye bölüyorlar. Hı. Bu yerde de genotipte Oruslar şol devir yine Nemesler etti diye Nemes'in boyuna koyuyor aram sever. İkinci Dünya Urusunda kazancı olup yenici olup çıkıyor. Hı. Son neticesinde kendi attığı neler yöne şu ünlüğün Polsa'da yine aydın şeylere. Neymiş Hı. öldürmendir diye de. Orası öldürüp. İvan'ın izi var diye de hem nerede. Ha. Yankı adamları toplap 100 adam 50 adam hemmesin bir yere gömülen yerleri var diye de. Yine. Yine şeylerek o illeşler yani bu neme hakikate gelmelidir hakikate gelmeyen olsanız hem yitip yok olup gidiyorsunuz. Hakikate gelenler hem galiya yine şolara da hakiki Türkmen değil ya. Son yine käbir nemelere bizim hem şigarlarımız olsun haydi. Hoşa tırnak içinde yani. Yine bir menzeş hava köýnek giýilýän bolsa şol raýatdyr. Raýatyň manysyny bilýäňiz indi. Bu kanaly dinleýänler bilýär. Raýat diýmek goýun sürüsü diýmek. Eger bir menzeş zat giýýän bolsaňyz raýatsyňızdyr. Eger Türkmenistanyň içinde hemmesi ay gowluk gowy ýurduň içi öňköňkülük diýýän bolsaňyz raýatsyňızdyr. Ondan soň eger şol bir zady iýýän bolsaňyz ýa-ni iýýän bolsaňyz diýende ýeter etmesligem içinde bunun. Mysal üçin kartoşkaly makaroni ýeňiz dowamly. Şol bir naharlar da şol bir menzeş naharlary gaýta hepdeniň içinde iýýän bolsaňyz onda raýatsyňızdyr. Ne goýunlara da neme şol bir zat berýändirler. Üýtgeçik zat berýändirler. Aýlap öwürüp şol bir zatlary ýendirler. O sever koyurlar. O şükür eden olsa. Ağza şükür etsen kadar yetersin. Oho. Ine şeylerek illeşler ýa-ni bol duran düşen zatlarym günümüz belli. Ine Türkmenistanyň hawa içindäki bizim ha şu eýdýän çykyşlarymyzy dinläp soň ýazyp taklad edýärler da özlerçe bir zatlary düşünjek bolýarlar. Näme ediljek bolýanyny. Näme üçin beýle zatlar aýdýas biz şo zatlara çelle üns berjek bolýarlar. Ine bular öwrenip başladylar da. Şu bize dinläp aýdýan zatlarymyzy anyklap ýa-ni KGB'nyň nemesine düşnükliräk dile geçirip berýärler de. Ine şolaryň hem köp derejede pikiri üýtgedi. Bizi dinleýänleriň hemmesiniň pikiri üýtgeýär, onu bilýäs biz. Beýniň näme diýen, näde işleýändigini bilýäs, o türkmeniň häsiýetini bilýäs. Bundan soň üýtgejek o. Bizi gelip dinleýän, bizi dinleýänler bilen gatnaşy edýänleriň hemmesi hem üýtgeýär. Gitjek, gaçjak berimiz ýok ýa. Üýtgeýär diýmek birleşler. Üýtgeýän zat hakyky zatdyr. Eger üýtgemeýän bolsa ine şo yalandyr. Durmuşumuz Heykel, yalandyr. heykel misal için ülkelerdir. Heykel. Yani adam aydalı gözünde de görüp bolýar şoň ülkelerinde. Yani Şonuň üçin heykel yani diýilýär aýdym. yani aydalı ülkemeyen yani adamın bolýar beden tarapları ülkeye diýseniz adamın beyni bedeninden belki milyon esse kän näme diýendir. Çalp ülkeyendir beyin. Türkmenistan'ın içindekilerin hem çalp ülkeye yani ülkeye diyen beyin belki e, kuruluşu ya da yankı linkler diyelim milyonlarca olur. En iyi şey ülkeye her sekundda ülkeye. Yine giygi yatanı atılır azraf aktif oldu. Başka var ülkettir yani. O kellen ülkettir diyen sloganlardan var artık Türkmen'de. Hatta vatandaşlar ben sizden bir daha faiz edecek Türkmen standartları bir çumurrak soru olur verip koyuyorum.
Misal üçün Türkmenistan'da en akıllı deyip bilyen adamınız vardır. Muallimdir ya da kakanızdır ya da babanızdır. En akıllı diyen adamınızı, en hormat koyan adamınızı çumurrak sonra onların 99%'inde slogan cevap alır. Yani tayar öňden Yankı alır. aýdylýan. Öňden tayyar, şablon, yani klişe olan zatlar. Tamam. Çok hiç hile hakiki dünyada işte bir cevap alma mümkünlüğü yoktur. Aynen çok da bu zaten ve tragediyadır o. Aa, son yeneden bir üns vermeli zadınız. Ne, Türkmenistan üýtgemeýär, üýtgedip bilmeýär hiç kim diýilen söz vardır bu. Bu hereketler başlamazından öňem ýaýradylan sözlerdir. Bu Kıbanyň nemesinde var. Bu zatlara neme diýär Türkmenistan üýtgedip bilmeýär hiç kim kail bolup ýaşaýaryň diýilen. Sebäp bu gaty möhüm bir zatdır. Ine häzir Türkmenistandaky zalim sistemany gurandan soň muny goramak gerek. Nädip gorarsyňyz? Şu sistemanyň hiç haçan yıkılmajagyna inandyrarsınız. Bunu George Orwell'ın 1984 kitabında da geçýär şuna benzeş edip düşündürýärler. Yani bu gaty güýçle yıkılmaya yıkılmajak diýilen o düşünjäni berýär. Hatta neme var? Yani diktatorlukdan demokratiýa diýip o kimdi şol nemeň ady? Aýdym men kam senki ýaly kitabyny ýazýan ýazarlarynyň atlary ýadymdan çykyr. Kitabyny özü Ne çykyr. olmalı? Ee, Bir Jim zat. Sharp mıydı? Gene Sharp. Gene Sharp. Yine şonda da neme diýendir, ýa-ni diktatura diýip ele alýar. Bizi ýöne zalim sistema diýil, biziňki diktaturadan has. Ýa bir totalitar sistema diýip alaly. O neme bolsun? Türkmenistanda totalitar sistema özüniň barlygyna dowam etdirmek üçin, goramak üçin sizi inandyrmaly. Näme diýip inandyrmaly? Ýykylmaýar, ýykyp bolmaýar, mümkin däl, hiç kim ýykyp bilmeýär diýilen düşünje bolmaly. O düşünjede nireden ýaýraya ýuwaş-ýuwaş myş-myşlar bilen jemgyýetiň içinde. Ýene bir sany Kybanyň işgäri nowata dursunuz, çörek nowatyna diýelim. Şo taýa gelýär. Aý diýär bu diýär bu rejim ýykyp bolmaýar, gaty güýçlü. O çerez çur güýçlü diýip olaryň dilinden aýdaýym. Şey dip o orta atıp gidýär, soň muny alýar adamlar. Oňa ýaýraya şop. Soň bir düşünje öwrülip, gömülüp galýar adamlaryň beýnine. Şondan çykylmaýar. Eger şo sözi eşdýän bolsaňyz, o sözüň asly ýokdur. Diňe myş-myşlar bilen ýaýradylandyr bir wagtda. Bunu aýdýan adam raýatdyr. Başga hiç täze. Pikirlenip bilmeýän adam. Pikirlenýän adam o nädip ýykylmaýanlygyna nähili, nereden neme berdin? Näme diýär? Suwutnama näme diýerler? Şondan Göremek sonra mi Japonya? Göremek mi Japonya var kaçtı diye. göremek mi Japonya vardı diýer. Yine şeylerek bir neme var. İlleşler. Yani şu zatları üns verim. Bizim ulanyan sözlüğümüz var. Yani Türkmenistan'daki adamların ulanyan sözlüğü var. Şu sözlüğün içindeki sözlerin köpüsü Kıbanyň sözleri. Bilin yankı size değişil sözlerle değişil del sözleri. Yani bana kalsa sorasanız 90% ulanyan sözleriniz gereksiz. Onun yerine gerekli sözleri almalısınızdır. Misal için köp sözü o tersine öwürüm. Şu bolmaýar diýen olsa bolýar diýin. Düşünseniz düşünmeseniz bolýar diýip orta çıkmış, o doğru çıkıyor. Şolaryň bolmaýar diýen zady siz bolýar diýmeli, bolýar diýen zadyna da siz bolanok diýmeli. Ýene iň gysga we neme uğru bu zady çözmek. Soň wagtyň geçmegi bilen siz bundan soň köpeğinizi görýän, kitap okuýaňyz ýa bir zat dinlämekden sas ünsli we maksatly bir şekilde dinleýäňiz. Soň alyp çykarsyňyz bu zatlaryň köpüsine ýene şeýlerek ýagdaý. Ýerleşler Emin soň ama ayıp bol. yo sen aýt bu nemäniň başga bir nämä geçecekdim. Sen aýda. Bu yankını aydan zadımız var. Yani paralel dünya dedik. Häzir şunu alıp bir zatlar kelleme gelirsen düşünce otursun. Bu bir paralel dünya denmez mümkünce. Bu yankı ters dünya bolýarmy? Ters gerçeklik bolýarmy? Yani bu bir Neme zatın var? tersi. Aydın Yani onu doğru aýtdyň bir film var.
Neme deyip Stranger Things diýerler de. Bilmedim Türkmenlere Stranger köp Things. görýän däldi. Ava. Netflix'in. Senem gören olmaň ahmal onu. Yo, onu Ee, Netflix'e tulum etmiyor. Stranger yok yok menem neme kaçak yollar bilen görýän onu. Netflix'e menem pul berip göremok. Ýöne Netflix'in nemesi Stranger Things diýip bir serial var. Amerika'da Netflix'in Amerika filialının düşüren nemesi. İlleşler şonu hukman görün dinleyen bir ütköşük bir yankı ben ömrümde. Ol formatta o düşüncede bir film görmeptim. Yine şu tayda bir Upside Down World diye de. Haydın Azrail'den da şey Hmm. adım işte. Yankı ters dünya demek oluyor Türkmence. Öğrenme. Ters başaşak dünya hatta. Başaşak dünya Ava. diye. Başlasak. O sebebi kemin Ha, ene şu zat vardır. Paralel demek. O ikisi bir menzeşen bolup bilýär. ha. Ya da birazcık ütöşlükler olup biler. Düğünden menzemenler. Yöne Türkmenistan'dan ne görýän nämemize ünsörüp görün. Yankı açık kapılar siyaseti diýdiler, yollar yapıldı. Hmm. Yine yankı Ullokan aeroport turýas diýerler. Indi aeroport diýmek hemme pikir eder, ay indi uçmak kaç saat dolar, Näçe gidip ulu gelmek olsa kaç saat şonça köp dolar. uçmak. Hava. Samolyotdan sany köpeler, bilet problemasy çözüler, ýene şoň ýalyk bolar diýen Ullokan aeroport yollar yapyldy. Hmm. Yani içerisine bir nämesi vardır ya da biz yine bilim östürýäs ýene diýip aýtýan olsa şöyle bilim ýok bolýar. Hmm. Hemme zat tersine işliyor. Mesela. Başaşak dünya şu. Başa, o paralelem diýsek ýalňyş bolar. Soň ýene ýankı totalitar sistema diýdiňde berde bilemek men Türkmenistany awtoritar sistema diýjek bolýan. Hmm. Ýöne totalitar diýsem ýalňyş bolanok ýa-da men onu ýalňyş diýäsem. Men öňe gatsy bir şekilde awtoritar sistema, awtoritar näme hemme zat düzgün şoňky diýip aýtýasyn. Gaty bir şekilde. Ýöne şu mümkin. Eger hemme adam yani köpçülük 90%, 75% şu mümkin. Yankı hava şu sistemi asmanımıza asıldı diyen o sol totalitara da mengzeye de mengzeye Totalitar yani bolmaly. son kovasını veriyor. Yine totalitar diýme diýem komünistik rejim ýaly misal üçin bir hem adamyň bir inanan ideologiýasy bolmaly, ideologiýa bolman näde totalitar sistema bolsun. Yani total Biz tanımlıyor da. bizde hava bir adı koyulmadık görünüşte gidip var ya yankı. Bizde yok ideoloji yok. Hava ideologiyası hem yok. İdeologiyası olan olsa biz o ideologiyanı şu gün katığı ulan bilerdik ki yok şu görünsen görünmesin. Neme Mene görüp bilemek ideologiyanı. aydın bir bir ideologiya görýän ola Masud Asman diýerler. Indi şonu kellem alan ok menin pikir edin. Näçin beý diýen diýse urş yok, neme yok diýerde. Sen kellen işlän okma ýa topragyna çandy bir giden trilyonlap gaz, neft yani başka da bilmeyen bir topar zatlarım vardır deyip aýdýar. Senem asmanı var yani. Senem asmanyň asudalygy bilen işin bu nähil bolýar bu aýdyň ýankı urş bolmasyn ýöne aşagdaky neme bilenem işim ýok, baýlyklar bilenem işim ýok. Çağlarymyň geleceği bilenem işim ýok. Urş bolmasa bolýar diýip bolýarmy? Adam ýankı jemgyýetler urşup o ösýär. Taryhy bilmeýänligimiziň ýa-da taryhyň nämedigini bilmeýänligimiziň sebäpleri mi kendiýär? Pikret taryhda uruşun bolmadygy neme geçmeýär-de sahypa geçmeýär taryh kitabı alyp okan. Uruşum ýok, sahypasy ýok. Yok, kemine uruş diýmek misal üçin bir ýerde bir zat vardır, düşünce vardır. Düşüncenin esasında uruşlar bolýar. Bähbit we bähbit üçin göreş diýilýär. Ol Hmm. uruşa öwrülip biler, isledik zat bolup biler. Bähbit üçin göreş. Eger Hmm. sen bähbidim olmasa siz nirde gördüňiz bir balygyň balykçy bilen uruş edenini? Ya Hmm. balygyň bähbidi ýok. Ýok bähbidi. Siz bar diýip bilersiňiz, elbetde bähbit bardyr. Hakykatda bar, ýani Şu güne balyk ol tolkun yok deyip bähbidi gören göreşdir. balık gördünüz mü? Hawa. Hmm. Ya-da bir goýunyň uruş edenini gördüňizmi? Ha.
Yine bu oyunun içinde yani uruş koçları bolýan, koçlar uruşýandyr. Bir Bährit bardyr. Bährit üçin uruşýandyr. Olar o Bähriti görüp bilýär. Dime Ýöne olarım. türkmen şol goççalyk bolup bilen o. Türkmen goççalyk bolup bilse Bähritini görer we şoň üçin göreşer. Ýöne şonu bolup bilen o. Eden o ene bu muallimler mektepde. Hmm. Şonu eden o. Bu mektep sözü näme bu 500 ýyllyk ýok bolan sözün mektep diýip. No. Ya da Benim bildiğim. muallim diyen söz. Muallim deyip dünyanın yerinde muallim deyip diyorlar. Dilimiz var. Yine e, birazcık bular diye e, Amerikan evet, bular Avrupa işte, bular bizim araba Farsa işleyemiz ya. O Arap, Fars, Gözlerimize Ors. seyredip görüyoruz. Hmm. Şeyli Orsa, oluyor. Farsa, araba, hava. Şimdi biz Amerika isteyen olsak böyle Amerika sana telefon ya da Avrupa diyeyim. Avrupa sana telefon veriptir. Maşin, çoluğun önüne. İnternet veripdir. O. İnternet veriptir. Ama bizim şolla bilen işleşecek. Araplar size näme berdi şolar bilen işleşýäňiz. İyi işleşýäňiz, sizin diliniz şolar. Türkmen dili edel ol, muallim dili. No. Mektep Türkmenin dili değildir, Türkmenin sözü değildir. Yok hiç. No. Yani peyda Ne veren edip var? sözlerem değil. Ha o. Keşke peyda verse. O Käbir bir taraf sözüne seyredersin. Farsça, Arapça karışık söz. Ha o. Yok karıştır, böyle şol ulan Türkmenin gramatikasında mümkinçilik ve Türkmen dili şol tarapsız sözü Türkmençe bolup biler koşulması. Tarapsız. Hmm. Sever sen özüňine garaşsız diýip aýdypsyň. Onda eger garaşsız ýa-da şol syz goşulmasy bizde ýok bolsa, öňüne gelýän bolsa, bir tarap bir garaş Türkmenistan diýip ýa-da tarapsız garaşsız Türkmenistan diýip. Hmm. Onu eli biri bi bolýa, biri syz bolýa. Şol bir söz, şol bir näme. Men hayran aldım zady. Hmm. Ne bu hakykatdan ýa-da paralel dünýä diýjekmi, näme diýjek bu Hmm. kenine mümkin däl. Hayran aldım. İlleşimiz Asud Asman bize näme berýär diýip sorapdyr da. Oho! O, huzur berýär, diýen rahatlyk berýär. Asuda asman, o aşağında da arkada, şunun neticesinde buğday ösüyor, havarımız yok. Şunun neticesinde pahtı ösüyor. Hmm. Yani arkada olmasa hazır ne bileceksin yerine kartoş geçecek. Hmm. Arkadağın sayesinde ösüyor o da. Asmanın asuda ise arkadağın sayesi düşüyor. Asmanın bulut olsa sayı itiyor. Näme? Aydın Türkmenistan bir kellesi ütgen şahir uranýaly. O hakiki, hakiki. Bir döwletiň hiçbir nemesinde asuda asman, berkarar döwlet, ondan soň ýene näme? Garaşsyz diyar ýa-da garaşsyz Türkmenistan, hatta garaşsyz Türkmenistan diýibem. Eger tema şol bolmasa, düşündirýän bolmasa geçmeýär. Yok, kemine katı Hmm. elbet bir yankı absürt näme gelipdir şu gün. Hmm. Hiç kim bir yerde Türkmenistan'da okuyan da yani okuyan zaten misal için Amerikan gazetelerini okusam son yalık vardır. Beyik Joe Biden garaşsız Amerika'nın teze sayılanan prezidenti. Hmm. Ya da eşittiniz mi son yalık? Formatlı, mertebesi bilen Beyik Joe Biden hazır İngilizce açsam bu zaten az gülkünç olarsa ya İngilizce son yalık söz hiç yerde yok. Hiçbir kitapta yok. Yani vardır belki bir eserlerde elbette var yani. Yankı. Yani beyik yani hormatly mertebesi bilen arkada prezident Joe Biden Russiýanyň prezidenti bilen gürleşdi. Misal Hmm. üçin. Eşitdiňizmi? Aa. Garaşsyz beyik Amerika. Hmm. O näme diýme? Baky bir tarap, ya yok baky garaşsyz Amerika diýelen bir tarap däl Baky bunda da. garaşsyz, hemişelik garaşsyz, asmany asuda. Hmm. Yankı yeneler şahirlan dilinden in sonunda da Amerika. Diyecek olan zat Amerika deyip bir sözleme başlayacak olan. Yani ondan bir saat çok Hmm. koşulmaları var. Mukatter ve saat. Hmm.
Baba. O şey dip demedip görvermeli deňäp ne Türkmenistandaky aýdylýan sözleri başga O, ýurda üçin aýdyp görüň nähil gülkünç bolýar. Perova dedim. Türkmenistan'da istendik vatan havalarındaki nemeni alın, sözleri yazın ve onu Perova dedim. Katılığı atır. Geçen bir aydan ben vatan havalarında burada olsa düşünemem. Hmm. Ol vatandaş hakiki dünyada yaşayan. Paralel dünyasını düşünüp durmuyor. Hakikaten düşünmeyen yani Hmm. dünyanın ne diyecek bollarını. Meneme düşünemek bir sefer kendini öyle bize okuduk mu yankı? Kulluk mahleti uzolduldu değil mi? Çağırış kulluk mahleti uzolduldu. Awa. Yani Indiki ýyla bir ýyl soňuna uzatyldy diýdi. uzoduldu. Şimdi bu ne mi demek uzoduldu? Ertelendi diyen söz var mesela. Türkçe'de. Erte diýen söz bar ha bizde erte. Şimdi Erte. ertelendi sona koyuldu diye. Yani Ha. manası ertelendi. Türkmen sözü aslında da ulan yani. Hmm. Yani bu uzolduldu diye. Çağırış mühleti uzolduldu demek. Çağırış mühleti devamlılık uzolduldu. Yani bir yıl boyunca çağıracak o manasını için düşünmüş olan resmi taraftan verildi. Hmm. Yani Türkmenistan'ın hazır bu 10 yılın bolup bilmesi ya da 20 yılın ya o dili bilen adamlar var. Şuun kuun şu derece degradasiya gelip direyen in yok orada akşol redaktörler, gazet, televizyonda akşol yazılı kontrol eden adamlar ulan sözlerinin manasını bilen o. Bilen ok. Näme Aa. diýýär? Sözlem gurup bilen ok. Aa. Aýdym. Biz şu taýda ýoş-ýoş jemläli we ýanky başaşak dünýä diýip bir näme ady kabul edeli biz köpden bäri. Buň adyny dogry goýup bilemjokdyk her türlü. Ters Owa. ters gerçeklik belki başa Aa. şart gerçeklik. Biz şonu başaşak dünýä bolsun, ýanky adamlaryň hem diline, nemesine yerleşer ýaly. Bir hakyky dünýä bar, soň hakykatyň o ters tarapy bar da. Bizde hemme zat ýanky baş aşak diýmek ters diýmekde ýanky başy aşakda diýmek. Şol nemeden ýola çyksak, ine şu iň berki şu görýän suratymyzda da baş aşaklyk bar. Çağa erkin durmaly ýanky. Mysal üçin men nädip ekranyň öňünde oturyn hawa gymyldamaly däl, hereket etmeli däl ýa suw içmeli däl diýmem. Men suwam içýän gymyldaýanam, o gülýänam, ýalňyşam aýdýan, dogram aýdýan bu meniň tebii hakym. Şeýle ýanky adamzat şeýle. Ýanky nemesi kän diýip aýtjak bolýan, hereket edýän ýanky sferasy kän. Çağı hasam hereketlidir. Dowamly agzam durýan däldir, gürläp başlan soň elleri, aýaklary durýan däldir, hereket edip durýandyr. Yani şu biz gelsek ne partalar bolmaýar bunyň ýaly. Parta däl to ýanky tegelek stollar bolar islese, gidip stoluň başynda oturup biler islese. Ayağını uzatıp yerde halyň üstünde de oturup biljek çağlaryňyz. Şeýle bir zatlar gözümize Kemine getirýäs. istese ol çağa şol yerden çıkıp gitsin yani klastan. Suw içmäne daşara, çykyp ýa-da Ya, arkaýyn ýanky demän sınıfyň içinde ýöräp biljek ýanky muallim bir zatlar düşündirip durka. Çağdan bir zat talap etme haky ýokdur hiç kimiň. mesela çağa söz vermeden yani men şey çekip söz veren ýeri var. Yani Aha, mecbur edýärler. aha. Çağa dogry aýdýan ýanky hukuk demesinden girsen çağa o men mektebede gitjek diýen ok, o ýene bir zat etjek. Yükümlülüğü yok onun. Yükümlülük değil yani. Jogapkärçilik alan ok içeri. Cevapkärçiligi yok ben. Ama parkada şey oturacak ben şuna cevapkär kol çeken yeri ama getirýärler mecbur edip oturtýarlar onu. Bu yine şu muallimler Avrupa'da yine şu şeyçiler göne atıl cezası. Hiç pikirlenmen özem. Bu zat görsün göne atıl cezası. Şoň üçin Avrupa'dır. Şoň üçin 10 yıl 20 yıl işlerseniz Avrupa'nın bir sanık maşina alarsınız. 10 yıl 20 yıl hizmetinizi verirsiniz şoňa. Avrupa'dan yine yankı istendik standartlar televizörün yankı rozetka sokonması şol Avrupa'nın standartıdır. Şol Avrupa kullanýandyr şol üçin. Siz şol üçin hizmet edýäňiz. Şol üçin Avrupa'nın gulu bolýas, Amerikanyň gulu bolýas, yani hizmet boldysa sizin haklarınız alanam. Dine işiniz alýar, dine elinizden pulunuzu alýar. Siz Görüyorum köp bilemiz o. işleýäňiz. Köp işlemeli olýanız. Sebäbi şey ettirip partada oturtýarlar aýna. Bir adam öyle 20 kişi vardır bu ýerde. 20 kişinin şeydi bir adam şeydi ömrünü. Bekletileri.
O adamlar azat yetişen için önüm öndürüyor. Senin azat yetişmenliğin için aydılan işe dersin. Aa, Araççılık olsun. Başka zat ulçuluk olsun. İstendik niyirde näme iş elinden gelen olsa elinden hiç sat gelen ok onda dine hmm, gara iş. Ola men tep yankı maşinlar çıkan o. Maşin çıkıp başlar. Kendi işler için. Siz gerekten son. hmm. Adam Mesela ondan için soň araç diňe saçılık. o el hyzmaty gerek däl, diňe beyin, düşünje, pikir gerek, başga hiç zady gerek däl ondan soň. Hazır yönaka bir zat haysı yerin oturup e, bir tema hakkında yine Türkmen asiz, Türkmen dilinde bir makale yaz. Ben şunun için sana yine 5 manat verecek bize haysı yerin makale yazdım. Hiç mümkin däl. Ben şahsen özüm yazıp bilemem. Yani bir makale yazıp da bir de pul Hmm. toplayan olsa yazıp bilemem. Hmm. Aa. Ben şeýle aýdyň ine men şeýle bir zat teklip etjek o bunu giňişlemegini isleýän. Türkmenistana, ama täze Türkmenistana barlan wagty ine şu çağlar şahyat dogry dälmi? Hı hı. Yo, bularyň şahyatlaryny ýa-ni çağlaryň hem ýa-ni soraw jogap hökmünde, güründeşlik hökmünde ýa-ni şahyatlyklaryny almaly hem çağa psikologlar bolýandyr. Ýa-ni çağanyň tebii ýagdaýy bardyr. Şo tebii ýagdaýynyň nä derejede de bozulandygyny anyklap berýän çağa psikologlary bardyr. Ine ýurda biz şolar bilen bile barars. Soň şu muallimlaryň şo çağalara näçe ziýan berip bermediğini ölçärs, ortağa çykarars. Şu muallimler şu terror rejimi saklamagyna nä derejede kömek etdiler? Bu zatlar ortağa çykarars. Kyn däl, ine men size düşündirip durun. Edip bolýar. Psikologlar ve barlyk işi geçirýän adamlar yeterlikle. Şular muallimlaryň şu çağalara näçe derejede ziýan berendigini, çağalygyny zaýalandygy ortağa çykýandyr. Ine soň şondan soň şu muallimler bilen baş Çağalığın del kemine ähli çağalığı içinde olmak bilen birlikte durmuşunu zayalayan bir geleceğine adamı. hemme zadyna wa. Bir adamı yok ediyor, Hmm. durmuşunu yok ediyor. Biz ine ýurda baran wagtymyz jenayet edilip durka üstüne barýas. Muny soň hemmämiz diktaturanyň gurbany tıkdyp bolmaýar. Hemme kim Kemine diktaturanyň gurbany bolup bilen o. sen ol araştırma edip psikolog bilen yankı çağaları şayatlığını almak gerek de. Mesela içinde Hmm. muallimlere yöne bir sanak sapak ver näle berýän diýip muallimi goýan özü Hmm. gözüňün önünde jenayet işleýär. 40 dakika mı 45 dakika. Aa. Sen gözün şol Hmm. şol barlawçylaryň ýa-da komissiýaň gözüňün önünde 45 minutluk jenayet işleýär. Aa. Yo, o hakyky ýa muallim tarapyndan seredilendi. Indi men näme üçin çağalar almaly diýip aýdýam. Dünýäde Birleşen Milletler Guramasy diýip bir gurama bar. Soň dünýä çağalar ýa-ni UNESCO diýdi, ýene näme umuman çağalaryň haklaryny bilim almasyny, ýene näme hemme zatlaryny goraýan birgiden guramalar barda. Şolaryň öňünde görkezip boljak. Ine Türkmenistanyň üstüne şeýle bir oýunlar edildi diýip görkezmek üçin o ýazygyly nemeli izarlanan, barlanan maglumatlar ele geçiriljek. Soň şu zatlary we bütün dünýäde işläp bilmeli. Biz hem soň ine ýurdun içinde näme üçin bu derejede cezalandyrmalar gidýär diýip sorarlar. Ine şu zatlaryň görkezip biljek nememiz bolmaly da. Ine köp ýurtlarda 20, 40, 50 ýyl geçenden soň suud edip berendirler. Garrap No. 80 ýaşa gelendir. Ýene de suud Yok edenler. tapawud yok kemine ölen soňra sur edip bilýär, onu näme Aba. giýerip bilsem. O ölen adama ýa-ni ölendir ýöne şonuň eden işini näme getirip No. bolýar. Ýa-ni ýargylap bolýar, suud edip bolýar. Ýa şeýlerek o illeşler gaty ýara näme ýöne mundan has agyrlaram bar da düş entek o jemgyýetimiz düşünme nemesine gelen ok. Bulam gaty yeterlikle ine şu zatlary eşitip durup bilmeliler ha adam diýilen zat bizim ýa-ni nememize garşy
Belki nemelerin dünýada bir zulüm aslında halen däldir. Aydın. Demir gazyk karaya diýýärler, gülýärler ýöne. Hı. Olaram bizimki ýalyk. Zulüme neme galan däldir. Beýnandyrjy ýagdaý. Ýöne ine şu surat ine türkmen halkynyň zaýylanýandygynyň iň uly subutnamasy. Çağlar hiçbir şekilde şu şekilde oturmaly däl. Parta marta bu zatlaryň hemmesi adamy bir galyba sokmakdyr. Parta neme barda? Aýdyn sen üniversitelerde görensindir ýa-ni ullakan auditoriýalyk yerler bardyr. Soňra sınıplar vardır. Sınıplarda da parta yoktur. Bir adamlık oturguçyalı şonun öňünde nemes vardır. Köp şeyler hakda. Hı. Umuman o partalarda oturulanok. Neme däl. Yoksa üniversitede kendine bir muallimler vardır. Mene şolary ýigrenýärsin. Üniversitede sever düşünemek, enterprizatları. Hı. Muallim gün muallim diýýärdi. İşleseňiz diýe arkadan çykyp bilersiniz, çykyp ýerip ýani soramaň diýerdi. Hı hı. Elem galdyrmaň. Siz berde ýa-ni türmede däl diýerdi-de, üniversitet Hı bäri. hı. Ve hemmäň akylly adamlar diýe, men şoň ýaly bilýän diýerdi. Hı hı. İşlän wagty çykyp geliň, işlän wagtyň girin. İsteseň hiç gelme, temany bilen olsaň diýerdi. Men aýtdyym, muň ýalydan bir muallim bolar, muallim diýenim öwretjek bolar, muallim talap eder, bu Talap bolsa eder. diýe gaýtyn diýe hemme beýdise hiç kim gelmez, sapany diýerdi de, ýok gelýär, barylýar mene. Hı. Bizde de Baba, şeyler de ýa-ni içeri giren wagtda gapyny nemetmen, kakman, sessiz girim diýip. Nemetmen diýerdi. Türkmenistanda sen kapmayını kapmanın içine girip koy. Girmek mümkinmi? Ine O zaman çağının nemesine. tamam, sonra şu sapağı koyarlar, temanı koyarlar. Sebebi o yerde esası mesele sen geç kalanın ne için geç kaldın, bahane ne itmeli değil, ne itmeli değil. Tema ne maksat o yerde temanı düşündürmek değil mi? Sen geç kalanın ben kimin yani şu an. Geç kalsan sana ziyanı, muallima değil. Yani beyleklere bolmalı değil. Yine bulam aktivni bir priyaktan bir görünüşü kişiye muallimin çapındaki. Görünüş o temanın bölýändir, bozýandyr. Elbetde öyle. Häziren barmyken muallim içeri giren wagtda yerinden turup salam bermek? Vardır ama ayağa turmalı kim yerse. Ayağı al diye inen nerede? Ine şu Şu daýda an gülesim ele kemine. Bir topar şol cahil, bilimsiz, bilgisiz. Hiç daha kellesi işlemeyen koyun klasa giriyor. Çağa da hiç zaten havarsız olan için dine şolun üstünde yankı. Onları ulanıp biliyor ya, ayağa kaldırıp biliyor çağa. Ya o çağa enter. Yani çağını oynayanlar. Ola ullakan adam yani adam da koyun. Koyun giriyor çağlar ayağa veriyor. Ne mi diyeyim? Şu zat bolanok. Muallim okuwçylar bilen salamlaşmaly diýilen zat ýokmy? Bize salamlaşyp göremiz ýok ýa-ni diňe koridorda, ýolda, aňyrda, bärde gawat gelende. Salamlaşaýmasaň ýöne Üniversitette muallim kemine diyen okun geliyor. Salam okurtular diye senem. Salam muallim diye for olup. Şeylere bir. Bizde yine hemme zat baş aşağı yerleşler. Ters vurulan. Onu bilin. Yani size şunu etmeli ise size onu etmeli değil deyin. Şunu edin deyse de o bunu etmeli değil deyin. Onu etmeli değil ise şunu etmeli deyin. Yani. Edil terse doğrusu bolyandır. Yani formulası şeylere buzadım. Nemeden şu karanlığın içinden Şu yine çıkacak olsak. neme vardır. Yine Terzi Türkmenistan'da da enter yönelik yankı eksperimenti de onu görkezi aslında görüp bilen olsanız. Sol kime yine siz okulçu varsınız, muallim yine bu erbe okulçu yani terbiyesiz diyen çağalar vardır. Yine şolar Terzi Türkmenistan'da iş kurucu olmuş olurdur. Terzi yani know-how'lar etçelen olurdur. Terzi belki batı bayağı gidecekler şolardır. Sebebi olur toplumun ona dayatken düzgünlerine kulak asmayanlardır. Türkmenistan'da terbiyesiz, katı ervet çağa, yeni diyen çağalar
Ertirki gün başarılı, üstünlükli, belki de Elon Musk ýalyk ýene ýa-da Steve Jobs ýalyk adamlar şollardan çykjakdyr. Hmm. İkilikçi diýenlerden çykjakdyr. Ol bäşli okaýanlardan hiç saç çykmaga belli. Ya bäşli şol gözüňe getirsene ýa-da däli taýýarlaýan ýerde sen ingo barlar bilen çykýan sen. Hmm. Dälinin dälisi bolýan. Şoň üçin ediljek işlerde men görýänmen düşünýüşim boýunça esasan azal ýa-da ikilikçi diýenler, terbiyesiz diýenler etjekdir täze tutmasanda we östürjek şolardyr. Doğru. Yine Ve şu olar bu sisteme Hmm. boyun eýmänligi üçin şolara ikilikçi diýdiler, terbiyesiz diýdiler, käýediler, ýenetdiler. Aha. Köpüsü şu gün aýtdylar, men diplomum bolan ýa-da men mektep diplomum ýok ýa-da ýokary bilimim ýok. Türkmenistanyň içinde şu bolanlardan hiç saç çykmaýar, olar eýen gaty erwet zaýalandy. Bomokanlar, bäşikçiler diýilýänler gaty erwet zaýalanan çağlar olaryň düzelme mümkinçiligi ýok. Üşürçiler belki näme bolar. Aha. Käbirleriň kemine sen käbirleme gatşylaryna seretken bäş men aýtdym näde hiç bir sapak hem näde matematika sen bäş ýa-da näme sen bäş surat sapagam. Ýöne men bilýänim suratdan bir gowy düşünýän adam matematika bilen käbir arasy bolmaýar. Doğru. Korelasyası yiten de. Ama bu näde bolýar hem suratdan bäş hem aýdymdan bäş aýdamy. Hem gelýär matematikasy bäş, geometriýasy bäş. Hmm. Yani mümkün böyle matematikanın bilen fizikanın geometriýanyň bäş bolup biler. Ýöne aýdaly dile gelende aýdaly rus dilin 3 bolmaly, 4 bolmaly. Ýöne olam bäş. Hmm. Nädip geçipdir bu çağı? Men hayran alýan şolar. Şoňa okuwçylaram bar, hemmesi bäş. Hmm. Doğru yankı terbiyesiz deyip aýdýanlar ine bir şu taýda hemmekim bir meňzeşi bolsa häzir men ýankı näme suraty getireyim. Ine şu hemmekim bir meňzeşde oturşy, seredişi, şular şahsiyetsiz çağlar. Ýöne hereket edýän bolsa öz başdak, öz boýunda ine akylly otur terbiyesizlik etmäň ýene näme diýip molim gıyryp durýandyr. Şo çağa şahsiýetli çağadyr. Şahsiýeti bardyr. Özüne Özü var, degişli häsi, özü. özü var o. Hı. Şo çağanyň özü var. Ine şu taýdaky çağlar indi bu näme surata düşmek üçin şey dipdirler diýip aýdyp bilirsiňiz. Owa ben şu suraty şunuň ýaly edip kabul ediňine. Şu taýdaky çağlar şahsiýetsizdir. Şularyň özü ýokdur. Bu taýda kim bar? KGB-nyň protokoludur. KGB-nyň protokolu näme? Şahsiýeti öldürmek. Şu çağlaryň özlük duýgusyny öldürmek. Özlük duýgusy ölmeýänler hem ýa-da aýdyň aýdýaly terbiyesiz diýip onu masgaralap, kemsidip, owa daşlap okuwçylaryň içinden soň terbiyesiz diýip at galýar bunda. Şeylerek bolýar soň bu terbiyesiz mi käm diýibem, ha sen beter nämäň daşına da çykyp gidýänler hem bar aýdym. O. Şeylerek ýagdaýlar hem bar. Onda jemlälimi? Aýdym bugüne gatkan gurrun etdik biz. Kemine kän oldu. Tema Bir gaty saatda bu giňiş taraf. we çuňur. Temasına gatry iskaty. Ýok, gyska etjekdik o ýöne temanyň özü. Şunu häzirlikçe baş aşak dünýä diýip o ýylleşlerimize bellep goýbersin. Bunun ady bolmaly Türkmenistanda ine asuda asman diýen adama urçmana gerek ýok da asuda yerini ýeri o näme bu näme diýip suwutnama getirmeňize gerek ýok. Sen raýat bolanyň üçin baş aşak dünýäde ýaşap ýörsin. Boldy, beriljek jogap şu. Raýatlar baş aşak dünýäde ýaşar. Bunda jemlälimi? Bu Cemlerle o ildeşler bu yankı hemen internetten tapıp bilersiniz bu iskaça düşündürülüşen vardır. Ya da son makalası var. Yankı Johnson yazan makalasına okan tercümeleri vardır. Ben bilemem bunun içerisinde. Türkçesi o Tercümeleri de üçüncü vardır. dalga deneyi olmalıdır aydın. Türkçe yer görecek olsa. Üçüncü dalga deneyi deyip yazın, araştırın, öğrenin bu zatları özbaşta öğrenin, üzerinden paylaşın. Şimdi bizim kanaldan paylaşsanız olur korkar. Yani
seyretse, ulağası arkasında dur. Görýär, o Onun için tuvalette de görüp dur. bravo. Onun için başka yerlerden zatları türlü yollarla bizim maksadımız bizim adımızdan eşitmemiz değil. Bu hakiki dünyada bunu bilmeli ve aptaldaklara bildirmeli. Hmm. Aha. Yani bu zatın adına göreş değil ya. Yani ağzı yerlik diyene birleşen deyilip on yıl zatından iş yören o. Göreş ne diyor yani bir muallimine görüyorsunuz Afganistan'da çağrıları paralel dünyaya yetiştiriyor. Sizin son karşısında hakiki dünya çekmeniz oluyor da. Dünya öz başta öğrenmez. Özünüze bəxtlikli adamlara. Öyle adamlar kimlerle özünü yani adalet diyen çoktur. Yani kimlerle yaşamak istese yaşasın. Yani size öz bəxtliğiniz olan adamları bu zatları düşündürün. Aha. Bolýanda iyleşler sağ olun dinleýäniniz üçin, ýazanyňyz üçin. Aydın sana da sağ ol. Böyle sağ Gyzykly olun. temata. Bolýa, sağ ol onda.